Akşamınız hayırlı, hormatly ildeşler. Haan Murad abi hoş geldiniz. Hoş gördük Kemene. Salam hormatly yurttaşlar. O Kemene ne? Bu ikimiz yine de Oo, hepden kayta sen kayta ikimize dengel ya bu. Düşünmedim ben bu işi. Haval çağıran için Oo, elim boş. Onun için yok. Haan Murad abi bugün sorular ve düşünceler yani kıskaça gönefir, gönü yayılım. Bugün ildeşlerimizle yani soruları açacak zatları var olsa onları ekranda açık karşılıklı. Gurun ne ders? Yani iyileşlerimize üşüşýänçä hemen bugüne bir tema bolsun diýip bir deme ağır aldık da yine halkı tağlamagyň müň bir ýoly. Şeýle yani bu gatykän ýolu var diýmek de manysyny şeýlere köp pikir etmeli bunu. Indi bunu näçin bugün bunu aldık bir habar çıkandır. Ýa-ni prosende pul berip demediyenlerin meselesi de yani halkı tala pulunu alıp son vezipeli işgärler son ýörüýte adam tutýan ekenler. Son şol pulları gaýtaryp ýene de halka prosende berýän ekenler. Son ona da zaloga goýýar yani greve. Onu bunu näme gymmatly zady bar bolsa şolary goýuşturup dokument bolsun ýene näme bolsun. Şeýlere eken son biz bunu biraz giňişleýin izini izarladyk. O Türkmenistanyň hemme ýerinde de bar o şu ýagdaý. Hemme jesiniň arkasynda şu wezipeli işgärler, adamlar diýip biljek terror toparyň azalary barda. Yani halky talaýarlar, halkyň pulunu ýene de gaýtaryp bir adam tutup prosende berýänçe edip onu şu taýa goýup prosende pul berýän ekeni halka gaýtaryp öz pulunu da umuma. Soň şonu bermejek bolsa ýene näme bolsa şonu deme de ene hal murada 1% pul verse şonun ya arkasında hukuk durmaly ya da bir güç durmaly da bir umuma şu pulu gaýtaryp alyr ýaly. Ya hiç bir nemesi yok ýöne diňe pulun var berip goýberseň bermän gaçyp beren adam käne Türkmenistanda bir ýerinden ýa pul alyp bergidar bolup. Indi şu ýagdaý o taýlarda ýok diýen ýaly. Halktan alýarlar nädem bolsa her türlü ýoluny tap gorkuzup ýene näme berip 15 sutka ýatyryp düşündürşe alyp ýene näme edip biz goşulşamjok biz bilemjok diýen ýaly. Terisde işler alınıp barylýan eken-de Türkmenistanda. Indi bu gaty bir üýtgeçik bir derece ýa halky taýlamagyň üýtgeçik bir nemesi tarapy. Soň ine Türkmenistanda bank bar diýerler ýöne seredip dursaň ne halk şu banklardan bir dolu peýdalanyp bilýär. Peýdalanma mümkinçiligi ýok. Ýene gidip iň soňa şol prosende pul berýän öýünde oturup şolardan alýar-da. Soň iş dünýäsy hem edil şeýlerek. İş dünýäsinde de ýörüýte nemeleri var. Näme diýilýär? Valyutçik diýilýär-de. Her vilayetde baş valyutçik var. Şonda durýan eken uly pullar. Olaram edil şu halky taýlap pullaryny prosende berişleri ýaly. Olary ýa 6-njy adda 50 diýär. Şoňa benzeş türlü nemeler var bularyň. Ýollar şu 6-njy adda ele çykýar soň iň soňunda. Olar gorkuzup pul soraýar, bular hem ılgap gidip şu valyutçikden pul alýar-da. Soň valyutçy hem ona pul berýär, soň ýuwaş-ýuwaş izine neme diýär. Ýani öz puluny gaýtaryp özüne berýärler eken-de umuman seresen. Ýa 6-njy adda elde alınjak pul ýene şu taýa gaýdyp barýar. Aras öz puluny berip ýene öz puluny ýa şu beren puluny bilmän prosende pul alyp şonu ýapyp ýörler-de. Ýa iş dünýäsi şeýle. Halkam ýa aýtışmaýaly. Şeýle bir düzgün
Gurun aptırlar. Ne bank var, ne merkezi yani Merkez Bank'tan söz ediyen, ne de hazine var. Hiçbir zat yok, devlet yok. Bir öz nemesine kulların ağının yetmeyenliğinin den peydalanıp yörep yok. Doğru yani Türkmenistan değil yani bir yurdun adı. Şu başka nemesi yok. O hal burada ne şeyler bir bugünkü temamız. Katığı kemene tema elbette kılıklı. Ben o da çağalıklar okan kitabımız var da Ağlar Kösedi. O şu tayda bir adamın gururun ediliyatı. Bu tayda ne Türkmenistan'ın den yarısı Ağlar Köse olup duruşu birini Allah yolurdu. Ben e, bir daha da gen gördüm, sol idarladım da seret kemene. Türkiye'de bizim yurttaşlarımız işlep yapıyor. Her ay İdini yani Türkmenistan'ı İdini kalan çağalarına, maşalatına, en atasına pul uğradık dururlar. Birer uğradiyaz tip gazap ediyelim. Mesela geldi $200, $300 ol yankı kargoçuların üstünden Türkmenistan'a uğrattık ediyor. Şimdi kargoçular bilen elinden dolarını alıp kalıyardı. Şu pul Türkmenistan'a gidenek yenim Türkiye'de kalıyor. Türkmenistan'a ne olsa içine. Şol pul kargoçuların üstü bilen barıp öydaki eyelerini manat bilen veriliyor. Orada ol manadım yankı şu KGB'de MHM'de MHM'de otururlar, prokuraturada, polis otururlar. Biliyorlar her ay kim çağatını ya idine galın näçe pul uğradı yani. Ondan sonra şu pulun daşını aylanıp bunun elinden kakıp alıyorlar. Demek bir yurdun daşını kazanç eden adamların kazanın halal däkmetden kazanın pulu ol anarkı haramlığın eline düşüyor. Ya Ağlar Köseli. Sen aydık geçtin de yani. Bizde merkezi bank aslında yok. Bank sistemini işlenen. O tayda şu bankın yerine yankı şu valyutçu notirmi, bazarda oturun, bunların hemmesi polis bilen yankı mehmen prokuraturan gözükçülüğüne yapılasın. Onun yankı şol aytısın ya pullarını bir yerine şol naloksallık berýärlik kardını şu kart pulu üstüne prosent bolup minip yine de idine yankı şu pul veren mehemmetçilere mi prokuraturan, polise mi araçlara gelip düşüyor. Onun için ben göründadım bizim halkımız şu sistemde hiç açan ömür vakı kolçuluktan çıkmak mümkünçülüğü yok. Sebep bulan kazananı bedenine yetenek ay ve ay. Näme kazansın? O ediliyor çağasından suyalık bolup gidiyor. Hiç birisi men kazandım ene şu peydaly maşala mene plança wagty ýetdi şu pullarını ayırıp koyduk. Men çağalım bilen elinden tutup kurortlara aylanacak dünýäni siýah edecek ya İslam yarımda yaşayacak diyen Türkmen yok. Näçe ýyllar bäri. Ine tragediýa şu taýda ýaty. Bizde hasabat berýän döwletem yok, hökümetem yok. Pullar nirä gidýär? Kimlere karşılanıyor? O devletin baylığı asla hiç kime hasabat verilen o milyar dolarlar nirä gidiyor. Şu arada hasabat veren yeka adam yok. Sonku 30 yıllı men göremakçıdatlar. Ondan adam da öz-özünden sonra duruyordu. Biz haysi devlette yaşap bir. Haysi devlete yok bizde. Kanunun özüm yok, kanunu berca eden yeka devleti organım yok. Ondan bir halk haysi derecede yaşıyor. Ya kimin aslında değilim sonra yüze çıkıyordu. Bir yani gün güçlüğünki kovurga dişliğinki değilen düşünce var Türkmenlerde. Yine şu zaman kimin elinde şuun kun vazife var olsa, hakimet var olsa, gerdenle pagon var olsa devran şolonki. Kalan halk şuları bergili. Yine şu durumu şuma yine men göre oturuşuma göre 30 yıla kolay wagt devam edip geliyor. En başta tutaydı şu meselede o soraýdara da atkan bol ýöne uzağa çektirip oturmay ýöne men görýän zatlarym şu zatlardan ibaret. Merkezi banky bolmadyk döwletiň, hazinasy bolmadyk döwletiň, öz pulunyň hümmeti bolmadyk döwletiň kursy iki bolýan bolsa onu o döwletiň işi gaýdypdy. O milletiň o döwletiň men şeýle düşünýän mesele. Oh. Indi halmyrada bu taýda şeýle bir zat orta çykýar da. Yani
O sorasalar, oyna şuna näme diýip at goýmaly şu hadisa, waka. O bilmedim näme diýip o ýa-ni eşitmek isleýän bolsalar da tapawut ýok, ýöne ortada bolýan zatlar. Şoňa bir at goýmaly da. O Ay mene ýa-ni zakarlyk bir adam şekilisi tapamak doğrusyny aýtsam. Bilen edip oturany bir halkymyz ýöne diýerligine çüýretmek ýa çökermek. Bir ente Türkmeniň içinde bir zat bir pikir edip görün ýurtdaşlar. Ýeke türkmen ýok, şu mahal Türkmenistanyň neftini ýa gazyny ýa da islenlik ýer rasy firma bolup ýa bir bilemek ticaret edip ýa adynyň men Türkmen men Türkmeniň gazyny neftini beýleki baýlyklaryny satyp oturup şonukdan ine ýurdun içine de şonça girdigi getirýän şu içinden hem devlete tölemeline şunça meşverdäki pulum var galyny men halkyma ýa maşgalametindir ýanyp aýdyp biljek. Ýeke türkmenim barmy şu? Ýok. Ýok. Ýurtdaşlar. Ne kim var? Ene sol ýa hamir ucundan petir diýilýär. Sol jenayetkar topary ýa özüň hökümet diýip atlanýan jenayetkarlar hyzmat edip şolaň agdyndan artan süýşen bilen özüne 1 milyon, 3 milyon, 10 milyon dolar gazanýan. Ine bular ýaly şoňa da sygynyp bilmän, o nädip şu meslegini çydap bilmän, telewiziorun öňünde ýa TikTok ýa ýene bir ýerde şu 5 aýdyny güjeňläp beni diýen mahluklar var diýmeden bizde şol halal zähmeti bilen milyon milyar gazanan ýeke türkmen ýok ortaçyk. Ene men şunu öz kellem bilen, öz pikirim bilen, öz başarjanlygym bilen eden işimiň netijesini ene görýän rehnedim ýa peýdam şu diýip aýdyp bilýän türkmen ýok. Gemine ýurdun içinde de ýok, daşynda da. Şol hökümet bilen baglanşykly ýa Türkmenistan bilen baglanşykly. Ya ogurlukdur ya da ogra şärikdir. Ene şu iki kategoriýa şu ogru bilen şoň şärigi ene şolar öne halkdan tapawutly ýaşaýar. Ne derejede bu hukuk elinden alınan işler günüsüz güzel galan halkyň öýde görüp otur. Onu taýdy biz artykmyş düşünür oturmay. Ýöne şolara bir nähil at takmaly. Jenayetkärdir görünüpdir. Ne derejede jenayetkär şolar. Hey beýle de men bir akylmasygymyan zat bar da. Hey beýle de şu derejede öz halkyna zulüm edip bolarmy diýilen mende bir pikir bar. Ya sorak bar. Şuňa men jogap tapyp bilemem. Bir haýsy ene dogurupdyr, haýsy ene şolara süýt berip bolardykdyr. Nädip bular öz halkyny şeýle ganym bolup bilýärler. Ýöne şuňa men häzir jogap tapyp bilemem. Olardan jogap sorarlyk mahluk der şolar. Düşen men ýaşasam bolýar, sen aýtdyň, bize bolsa boldy, halk planyny ýetirni. Ine şu pikire hyzmat edip, şu pikire gulluk edýän, şu ideologiýany ýöredýän bir tapar mahluklar häkimet basyp aldylar. Ine gysgaça aýtsam men görýän zatlym şeýle kemi. Oha. Indi ýene bir näme waka bar. Indi Halmyrada ýa-ni ogurluk diýdiňiz da, ine bu şu söz biraz açaly. Ýa-ni nämämize geler. Indi ogurluk diýmek gizlin bir zady. Yani üstü yapık girmesen näme misal üçin gulply kapy yapık. Şo taýa girip almaga ogurluk diýilýär da. Yani bir gymmatly bir zat bolmaly. O özem yapık. O gizlin bolmaly. Alınan wagtdan gizlin alınmaly da. Hiç kim görmeli. O ýöne göz görteli alınýan bolsa bu hem talançylyk bolýar da. Indi Türkmenistanda köp zat göz görteli bolupdyr. Ýa ýanky aýdan zatlarymyz halk o prosende pul alýar da, ýöne şu prosende alan pul aslında şoň aýlanyp özüne gelendiginden habary ýok. Özünden aldylar. Ýa-da iş dünýäsi hem edilşeýle diýdik. Ýani bir vilayetde valyutçyk bar da. Merkez Bank ýok bolan üçin valyutçyk goýupdyrlar. Şondan alýarlar. Soň ýene bir zat bar. Yani iki kurs vardır Türkmenistan'da. İki kursu o köp taraplayın ulanýarlar. Ýene ulanýan ýerleriniň biri. Ne iş adamları var. Pulunu ýa-ni döwlet kursu diýip adlandyrýarlar da. Arzan kurs aslında. Arzana ýa-ni köprek dollar bolýar. Şondan konvertasiýa etmek üçin pul goýupdyrlar da manatlaryny. Sen o manatlaryna
o pelança dan bolmaly, ýene näme bolmaly, eýle bolmaly, beýle bolmaly diýip adamlaryň pullaryny elinden alyp ona mençeme wagt saklap konvertasiýada bolman, izine de bermän, şeýdip batyp giden ýa-ni iş adamlaram kän-de. Olam ine şol bir näme bir oýny ýa-ni talamaň müň bir görnüşinden bir görnüşde. Ýurdun içinde gaty kän görnüş bar. Bolýan zatlar men ýa-ni ogurluk ýok. Türkmenistanda ogurluk ýok, hem mesem talaňçylyk. Korrupsiýa da ýok. Korrupsiýanyň ýerine talaňçylyk bar. Korrupsiýa bar diýsen, eýäm ýene de döwlet guruluşy bar diýmek ýalyk bir manyny berýär-de. Korrupsiýanyň türli görnüşleri bar. Döwletiň malyny ogurlapdyr diýmek bir korrupsiýa däldir. Korrupsiýa başga zat, ol eýäm nämäni bozmak diýmek. Sistemany bozmak diýmek, korrupsiýa diýmek aslında. Yani bozulmak sözünden gelýär. Ýalňyşmasam latinçe bir söz bolmaly. Şeylerak bir taraplary bar bu işin. Yani Türkmenistanda ne ogurluk vardır ne de korrupsiýa vardır. İkisi hem ýok. İkisiniň hem ýerine talaňçylyk bar. Indi bu talaňçylyk nereden gelýändigini belki adamlar pikir edipdiler. Ýene Ors imperiýasynyň Türkmenistana gelişini, Türkmenistanda nädip koloniýany gurandygyny bir okasaňyz taryhy nämeler, kitaplar bar. Hatta biz bir kısansına hem koyduk. Şu taýda görürsünüz, nädip halky talandyklaryny. Gidip ova bir salgyt salýan ekenler, ay berjek däl ýene näme diýse, ay sen bermeýän diýip gidip bahana şolda talap gaýdýan ekenler-de hemme zatlar bilen topraklaryny alypdyrlar, şey edip bir näçe 10 ýylyň içerisinde diýýäm Türkmenistany dogly koloniýa öwrüp bilipdirler. Şeýle taraplar bar. Yani bunun kökleri şo ýerlerden gelýär. Almurad ağa. O hakykatdan bu zatlaryň bir günde dören zatlar da sistemlerin Türkmenistana ornaşdyrylan jenaýetler bular. Sen gaty dogry at berdin de bulara talaňçylyk. Korrupsiýa bir kanun işleyen döwletde aýagyny eýlerek, bir gyşyrak basýan sistemasynyň biraz ogurluk edýän ýa bir beleleşip bir zatlary dillüşip edilýän ýa-ni sistema korrupsiýa diýil. Biz döwletiň özü bolmanyň soň o näme korrupsiýa bolýar, talaňçylyk bolýar. Ogurluk hem soň ýaly. Ogurluk kanun bar ýerini, kanuny işleyen ýerini birini elinden tutsalar, sen şunu ogurladyň diýip, sen şu kanunyň şu maddasynyň esasyny sen jenaýete çekilýän diýip aýdylýar. O taýda sülçi prokuraturaň adyndan gatnaşýar, onu soň sud gatnaşýar, şolary ceza çäzgini berjek. Hem de advokat gatnaşýar, şol jenaýet etdi diýilen adamyň hakykyny goramak üçin. Şu sistema işlemeýän ýerde nädip biz onu soň onu biz ogru diýmedik. Hemmesi talaňçy. Şu prosese gatnaşýan adamlaryň hemmesi talaňçy. Bular hiç kime hiç ýerde hatabat beren aklar, döwlete gelýän ýa döwletden gidýän emläň meşwerini çägini görkezän aklar. Nire gitdi, kim harç etdi, näçe pul çykarylýar, näçe hary, näçe diýdine dolanyp geldi. Şu barada ýeke ýerde döwlet ýol başlasy ýa Merkezi bankyň ýol başlasy ýa finans ministrligimi kim hazynymy haýsy bir jogap berdi halka. Hiç bir hatabat beren adam ýok. Şunça 10 ýyllykdan dowamyny. Halk soramansyň olara medeni edip ene hakyky talaňçylyk ýurdy. Talaýanın esasy da bizi ene Kreml, Moskwaň goýan adamlar. Hakykatdan hem şeýle. Sebäp kemer bir zat barda ene ýurtda her ýyl onlarça milyar dollarlyk haryt satylýar. Ýöne şo dollarlar nirä gidýär, nirde ýatyrylýar? Gelýän bolsa Türkmenistanyň bankasyna ýatmalar olar ýa hazynasyna. Arada bundan 2 ýyl ozal açyp görkezdiňiz, ene 1 milyar dollar näçe göwrüm tutýar, ýa-ni meýdanyna. Türkmenistana her ýyl onlarça milyar dollarlyk ýerasy baýlyklar satylýar. Gurban guryn gelen döwrüne 15-16 ýyl hesaplandy. Türkmenistan Aşgabatyň şäheriň içine sığjak gelen dollarlar. Hani şolar? Nire harç edildi? Kim ýok etdi?
Ben pikir edýän, ine şol uruş başlaryny da Orsiýet hem bilen ýanky Ukraina bilen 14-nji ýylda şol Krim basyp alandan soň Türkmenistanyň büdjetiniň dolu eýesi Orsiýet boldy. Näme çykarýan bolsalar şu Gurbangula berilýär şol halky güýme üçin baýlyklardan berenat diýip düşünýän. Olam şol ýanky şol sistemi var. Türkiýede gazanan Türkmenistan şo pullar ýa-da ýygnalýan salgytlar halkdan çürkelýän pullar şo bilen oňudy ýersi baýlyklar senkidel bizinki diýip etjegine de botyl. Men şeýle diýip düşünýär. Ýogsa bizde bir 20 görnüşden gowrak harit ýerasy baýlyklar daşary ýurda valyuta satylypdyr. Hani şolum girdeşse yurttaşlar nira gitti. Her ýyl nira gidýär şol. Onlar $1 milyar men plan zatyp aýtmaý. Men ykdysadyçy da, ýagny finansistler onu kemini oglanlar sapara gatyp bilýär. Öňürlen nira ýok edil. Näçe pul bolýar. Ýöne şol ummasyz pullar nira gürümjürüm edilýär. Urban ola del. On töwregini de del. Şu asly oglanýan aýryklardan düşýän ýanky getirilýän ýurda gelmeli pullaryň yüzden birim şoň masalasyna ýetenek diýip pikir edýär. Ýeten bolsa olaram ýere ýurda salmalylar. Diýmek bular diňe oturtma halky nähil edip horlasaň horla, zorlasaň zorla çykar bular ýurdyň daşyny öwrülip ýygyna gelmeden bize şu ýurdyň içindäki 1000 adam bolsa şolam ýeterlik. Hani nebden gazyň çykarma biz kazandan ýagny Orsiýetden Tatarstana nebitçileri uğradyp durlar. Olar näçe nebit çykardy? Nira satyldy? Hani bunun iyidine gelmeli puli, kelam ağız söz yok hiç yerde. Kalan dağıtılarım şol, hime önümlerim şol. Marada, levapta, neyse davut fabrik işlep dur, giyce günnet. Şolunum önümü hani Orsiýetde gidip dur, ya da Hytaýa gidip dur. Hatta şol parniklerde ösürilýän hyýar bilen pomidor, şolun Türkmen halkyna rowa görülen ağa. Ýogsa bizim denarlarymyzda, çaýgalymyzda gaty uly vitamin ýetmezçiligi bar. Şolaryň şu öňren ýerine ýaşyklary gaplap hany Orsiýetde uğradyp durlar. Özlerine de bolsa ine çüýrük alma ol beni Eýranyň getirip tapdyrýarlar halkymy. Nähil durmuş biz bir gargyna berilen millet bolduk. Ýurtdaşlar şoňa dogry düşünjek bolup. Men ykdysady bilim ýok. Ýöne görüp duran zatlaryň öz görüňde şol sanyr gaty elhenç. Bir azyk bir kelläňde işlediň bir terediň nira barýardy. Şu gidişine erti bizde döwletem, milletem, ýurdum galjak. Ine katastrofam ulutu şu taýdy. Şuň öňüni almak üçin ine şu näsel şuň kun bir zat eder bolmasa da bolun başa şaklaryna gitmeli. Ýöne biz şoňa ýol bermelimi ýa ýokmy? Şu soragy her birimiz özümizde bermeli. Täp biziň her birimiz özümüz öz ornumyzda şu watan üçin, toprak üçin jogapkar. Men şeýle düşünýän mesele. Nawa. O hal murada şeylerek bizim gelen ýagdaýymyz ýani şu hemmesi Ors imperiýasynyň demesi bilen sömürme bilen başlan zatlarda bular. Indi bular näme üçin hawa bu zatlary edýär diýip sorasaňyz bunuň ýanky jogaby gatýar ýöne. Türkmenistanda halkyň baýlygy diýeli ýanky halkyň öýündäki pul belli bir muktary geçmeli. Misal üçin zordan bir ulag alıp bilmeli. Bütün ömrüňi işläp zordan bir sany alıp bilmeli. Ösen ýurtlarda her 2 ýyldan 3 ýyldan çalışyp dururlar. Hiç nemesi bolman. Ýoksam şu ýurtlarda ikinci el ulaglaryň ullakan bahasam ýok. Ýa-ni satyp onuň ýerine nemäni alýar diýip pikir etmeliler. İkinci el ýam gatar zana gidýär. Ýani olarda ýa-ni ikinci el, birinci el diýilen problema da ýok. Göni alyp bilýärler de. Türkmenistanda şoň ýazatlar bilen o kynçylyk çekip görler. Ýa-da bir öý gurýarlar, zordan olam daşary ýurda çykyp gurýarlar. Halkyň ýa-ni 70% öý gurup berenleriň o daşyn ýurduň daşyna çykyp gurýar da. Ýurduň daşy bilen baglanşykly ýagdaýda. Indi bu garip bolup galmağa dowam etse ýanky problemler bilen demedýär-de.
halk öz problemasy bilen başa gaýy bolup başga zatlara kellesine ağırdyp bilen okda. Pul var, o garynda gorku ýok bolsa bu hezek ikinci zatlar, üçüncü zatlar, dördüncü zatları pikir edip başlaýar. O zatlar ama o pikir edip başlandan soň bu bir erkin jemgyýete öwriljekde. Indi şol ikinci, üçüncü zatlar pikir etmesin deyilip şo garyp goýulýar. Üstesine de gorku, ýene näme? Sowatsızlyk. Bu zatlaryň hemmesine berip gelýär-de. Ors imperiýasy hem 150 ýyldan 150 ýyla ýakyn wagtda. Şonça wagtdan bäri berip siňirip gelýär-de. Hatda halmyra da ýa şu özleriniň ýazan kitabynda balyk tutmagy gadagan edipdirler. 1916-njy ýylda Kaspy dengizinde ýa-ni şu kenarýakada ýaşaýan halklara balyk tutmagy orslar gadagan edipdir. Geler gelmezde. Tutmaly dälmiş. Ýene şu günem gadaganda, ýene nereden gelýär, näme meňzeýär bu? Hiç bir zat üýtgän ok Türkmenistan meselesinde. Şu orslaryň getiren düzgün tertipleri şu günem edil saat ýaly işläp durda. Ýöne muny ýa-ni soňky 30 ýylda bir zat edip bir ýoluny tapyp gizläp saklap geldiler-de. Ýöne internetiň bu derece ösüp dünýäniň üýtgejegininden ullakan habarlary bolmady, gaty çalt özgerdi-de. Ýani aslında jemgyýetler bir 30-40 ýylda üýtgeýän bolsa, bu zat 10 ýylyň içinde çykyp birden gemetdi soňky 5 ýylyň içinde hasam giňişleýän ýaratdy. Indi bu zatlar ýa-ni Ors imperiýasynyň garaşylmadyk bir nemesi boldy, urugy boldy Ors imperiýasyna. Şonuň üçin o bizim de bu pursatdan peýdalanıp düşünmeli. Ýene mesela nereden geldik? Geçenki bir habar, ýani Toktamurat diýilen bir adam aýalan moğolymyş özem. Almyrada aýalan moğolym. Bilin. Şonu çoğanyň uçaskowy goraýa-da, ýa-ni mekan diýip berdiler. Ýöne özüni Murat diýip tanadýar. Ýöne nemeler var, kontrol edipdirler, şeýler dogry diýdiler. Umuman şikayet edip baranları uçaskowy men garşamok, men goşulşamok diýip jogap berýän ekende. Soň adamlarym nemerek biraz o gatrak ýola gidýärler. Ondan soň şol adamlary sen etdiň beýtdiň diýip gözüni orkuzup şol puldan ýa-da şol arasyndaky meseleden 100 öwrer ýalyk ýagdaýa getirýän ekenler. Diňe o däl başga da hemmejes şeýle. Sen 1% pul beren adam arkaýyn o seni eýderin, seni beýderin diýip aýdyp bilýär. Pulu bermesen. Özem prosendam az däl 25-30% ýalyk pul ýazýan ekenler. Azıcık mysal üçin $100 pul alsaň şonu $300 edip bolýan çağda ýanky berip bilen ok diýär adamlar. Şey edip o bir gidýärmiş soň uruş dawa ýene näme şeýle zatlar bolýar diýär-de. Gatykän. Şonuň üçin adamlaryň pasportlary ýene nämeleri doldy ýa şu prosende pul berýänleriň öýlerinde. Şey edip halky garyplaşdyrýarlar. Çaresiz goýýarlar, ellerinden pulunu alıp şu alan pullaryna aýlap özlerine prosent edip berýän ekenler-de. Arada ýanky Toktamurat ýaly nämäni goýup şey diýär, ýoksam bir adam öýünde 5-6 sany awtoglaw saklap, birden telewizorlar ýene näme gyzyl goýup giderler bar diýip pasportlary, prawalary şonuň ýaly üýtgeş zatlar bar-da. Ýanky alýan puluna görä greve bir zatlar goýýan eken-de. Şu awtoglawlaryny goýanlar has köprek pul alanlar bolýar. Şeýlerek bir düzgün gurupdyrlar. Halky elmydama garyp tutup taglap durmaly. Üstesine de gorku bermeli. Soň Ors imperiýasynyň hem düzgün tertipleri Türkmenistan'da ýöremäge dowam etmeli bolýar-da.
Olaryň planlaşdyrýan zat şol. Ine şu uçaskowy oturan yerinde Kremline hizmet edip durda. O ýa-ni Türkmenistanyň aň rujunda otyr bir owada. Şo taýdan oturup Kremline hizmet edýär. Bu akla sığjak bir zat däl. Bularyň hemmesi hem gerekli nemede o şertlerde cezalandyrylmaly. Tiz wagtyň içinde özem. O beýle zat bolup bilmeliler Türkmenistanda. O ne seredip demedip görsün adamlar. Bizim bir näçe nemäni aldyk bu ýurdun dürli künjeklerinden soň deňeşdirip görýär, hemmesi bir ýere çykýar. Bir akyl bilen edilýär-de o iş ýa-ni. Orsun akly. Başka näme çykan ok. Bolmasa öýünde oturup hiç kim prosende pul berip bilmeýär. Palçylary gidip ellerinden pulunu alıp aýdýan şey goýan oklar diýär. Palçylar. Şolara da demedip. Almurada. Şeylerek o umuman ýagdaýymyz. Men biraz gaýdyp bereýinmi? Hawa. Şol ýa-ni balyk meselesinden maşanyňda şu maňa gaty ýakyn tema men balkarly bolamsyň, o Kaspy deňdiň ýagdaýy gaty bilen. Ine şol meselesinde türkmenlere sen aýtdyň ýani 16-njy ýyldan soň ortla gelip gadagan etdiler balyk tutman. Ol bir ýöneköý balyk däl. Ol bekre balyk. O dünýede en gymmat balygyň biri şol. Ondan gymmat ýa şoň işbirliğinden gymmat men hiç zat bilemok şu günkuny. Şoň işbirliğinin bekre balygyň işbirliği gara işbirliği ýerlerde orta çörnü kira. Şoň kilesi şu günkün $10,000 bir kilesi. O şu mal kenar ýakasynda ýaşaýan eten golusu bolsun, etrekli bolsun ya sağ adamlı bolsun Krasnovodskly. Şolaryň bir ene balygy tutsa içinde de ene bir 3 kilo işbirliği alyp berdiň pesi şo da. Şondan kan böyle 10 kilo 20 kilo da alyp berýär. Şu 3 kilolaryny da şu öz maşgaladan eklemäge ene $30,000 boljakdy. Şu Türkmen şu deňdiň kenarynyň garasyny ertenakly eli çeňekli. Şeňmi? Nirä gidýär? Ýene de şol orta joýlaryny Kremle gidýär. Kemen şol Alfred Nobel alymlar ýanky ýemen ýa-ni dinamit oýlap tapan. Evet asl. Ine şol özüň dogany bilen süýtdeş dogany Alfred Atışmal dilim ucunda. Şo ikisi bir 18-nji asyryň ortalaryna Türkmenistana barıp şo Kaspy ýakasyndan Agorçinski diýip ada bar şo taýda. Şo Türkmen ýa kenar ýaka çelekençi balykçylary ýa bir balyk tutturýan ekenler ýa bekre balygy. Şonun ýa-da Agorçinski'de yerdemin edip şo adanyň içine yerdemin daşdan yerdemin şoň içine balyklary saklap paçan sezon gelende de Bakuň üstü bilen Ýewropa çykaryp satýan ekenler. Şo men 90-njy ýyllar başyna baramda da şo çelekenni diýdi ýani ýemedemedi bir nirde helesemedi çelek durdu. Çelekenni bolsa çelekenni. Şo Nobellik ýazarly. Şol dogurlyň ady ýazarly çelekler. Şol döwür şol kenarda ýaşan ýaşullar öz ýaşullarynyň gurrugyna eder. Şol iksandaşar ýurtly waka biziň karnymyz dokdy, iýjek ýmitimizem bardy, geýjek eşiklemizem Ýewropadan getirýärdiler diýdi. Geret. Ene orsadan soň şo girdijden diýin ýazdy kenar ýakada adamlar. Ene tarihi, ene şol Sowetnamy ors welenden soň şol deňiz ýakasyndan adamlaryň ırsy kesildi. Özleri ýazypdyr orslaryň özleri, öz elleri bilen kitaba kestik diýip. Gadagan etdik. Ya, şunu yok. Ondan onlar şol İranlar bilen şertname bağlaşdylar. Indi Kaspy deňdiniň deň ýarysy SSR-niňki boldy. Ya Orsiýadyňky deň ýarysy İranlar aldy. Indi näme etdiler İranlar? Bilen emesi boýunça din boýunça tapýan bahanasy şol teňneli balyk bolmasa iýmek bolanak diýdi. Sen onu nasıl aýdyp berersin? Şol teňe karp balykda teňe bar, bekre balykda teňe ýok. Kim aýdy ýa-ni o eýle zat ýok. Ana yok iýenler hana İranlar serip bula näme diýerler şoň üçin bekrany tut diýerler ýa garryny silk gelirdi içinin ýa iş bilen alyp
bağlığımızın koyuver ýaly. Ine şolar ýaly bağlığın 1976-njy ýylda şu helese suwa düşürmäge edilýär şu Kaspy kenary, ýani bar elmezden ýani nebit çykýan ýerlerden nebitlerden aňrylygy helese çykýan. Şo baranda şu helesen şu deňde seredýän bolsa göz ýetimli ýere ýetýän bolsa ýa şo garny ýarlyň bekre balykly suwuň ýüzüne gaýypdy. Ene gör ol yüzlerce tonu, müňlerce tonu bekre. İşbilinler balyk suwadyň ýaly. Ene bizim Türkmenimizde şo zatlar urawa görülmedi. Men gözüm bilen görüldü adymy. Olar o taýda bağlan garny ýaryp suwat diýär bizimkiler hem balyk tutmam iýe bilen o. Hawa inşumaly bir Hawa şey. şu wagtdan. Hawa. Ene hemşe Türkmen urawa görülen akşa balygy iýme. Bize iň zerur zatlaryň biri şol balygyň ýagy. Saga da gerek şol, eje de gerek şol. Ýönünden üçin öz halkymyza berilmen daşary ýurtlara çykarylýar. Näme üçin şol Kaspy deňdiniň işbirli ýa gara ekra Iranyň işbirli satylýar Şumaly Ýewropada. Näme kadar? Şol balyk işbirlini kemaly getirýän ýeri semreýän meselýän ýeri ene bizim Türkmen kenarymyz. Huwa üstü yerasty suwasty ösümlikler ene gülýär. Ene şo taýda bekre balygyň işbirli ýetişi. Ene tutýanym eýrarlar, satýanym eýrarlar. Ene bahan kesipleýänim şolar. O Türkmeniň halsy Buhara halsy diýip satylýar Ýewropada. Ta eter ýykylýança. Häzir bilemek. Ýöne şol Buhara halsy diýip satylýar Türkmeniň halsy. Ene bizim bir betbaşçylygymyz nerden gelýär meni bir seredip gör. Hemmesine diýenim ene Moskwada oturur. No. Şeýlerek. Aday denişde sorsan pul 30% 30 götürme diýär diýdiňde alýarlar. Menem bilýän, menden 30 götürmeler var Moskwada mezur var. Çağalı meklemeli bolamdy. Ýani bu kun ol adam gadyň tutup oturmaýan wagt gelen ona aýdyp beren. Her aýymy 30% goýdular. Alynım $6,000 kardyp. Men pikir etdim bir ýylda 30% edip gaýtaryp bermelerde. Şeň 6,000 üstüne 30% goýsaň näçe 1,200 bolýar. Ene 1,200 edip gaýtarmaly bir ýyl ýok. Her aýda 1,200 bermeli kenim men. Ene özüm sen yollaş diýip özüňi öňde tutup Türkmenistany prezident etjek adam. Ene men baş raspyskasy bar. O hakyky men özümden tap ýalyn sözler baýdan zadym-da. Ene şeýdip mene çağıklamel boldum. 5 maşgala var. 18 kvadrat metrede 3 ýyl ýaşadym. Ene şol Türkmenistanyň hakim bolup deputat bolup gaýdan adamyň orsiýetde 3 ýyl gören durmuşy şol. Onun için bana piçin atýarlar var sen oğurlak gittin näme etdiň diýip. Ýüzi garalar baryndy kızlar bolan halkyndan soraň men näme oğurlapdyr. Bolýa men şol prosende getireyim gurruny başla. Ýankyby iki şol Türkmende Şweýçada şumal jaý aljak bolsam, jaý gurjak bolsam, ýa alyn jaýyň şol gurup durda bir firma 1 milyon, 2 milyon krona diýiller, $100,000 mı, $200,000. Aldyň sen şol jaý. Saňa şonu 50 ýyl möhlet bilen kredit berýärler. Jaý alsaň 2,5 götürüm prosentdan 4,5 çel. Şu gün 4 gada boy, ine 1 ýylda tölemeli. Bulara mene 30% alýar. Seredim onsoň aýsy halkyň garny doýup durun çörek boljak ýanan boljak. Bolmady. Bula gadan makaýan bergabat ýaly. Bergiden göz açylmaýar biziň halkymyz. Şu gidişine gitjek bolsa. Şonuň üçin ýeke ýol näçe tiz şu jenaýatkar topardan diýip ýurda azat edip bilsek, şonuň üçin tiz halka münasip durmuş gurup biler. Gelecekki neseller üçin esasan. Şonu aýdyn. Murad biz nemelere geçeli sonra olara neme iyileşlerimizin yazan zatlarını. İyileşimiz yazıptır. Yıl 2016 arzan dolar oňurup berýän diýip 11 ay aylap manalyny alıp bir hepdeden soň diýe dolar berip iň soňunda da kaçıp 6 aýdan soň arkaýyn Türkmenistana gelip gördü Rus. Eýeli halky taýlançylar diýýär. Ýanky neme ýaly düşünşüm boýunça pul işledip berjek diýip pulları alıp
Beren sözünde de durman daşar yurda açıp gidip arkadan girip çıkıp gördü ya da yani şikayet edendirler. Şikayet etse de seyretmeye. Yine en kızıklı tarafı şu Türkmenistan'da yine sehelecek bir adam nemetti deyip şonu tökmet atıp onu ömrünü koydurup bilýärler ýöne. Yine bir adam otur öýünde pasende pul veriyor. O kapısının ağzında da 5-6 sany ulaw dur, greve goýulyp gidilen öýüniň içinde de 400 euro pasport. Yine beýleki dokumentler. Şonça adamın zaty öýünde dur özem näçe wagtdan bäri o arkaýyny işläp bilýär. Ýöne halk seheljek bir zat etse işini gaýtarýar-da. Bu kimi işleýär, kimin peýdasyna bular näme diýilen soralar arkaýyn sora bermeli bu taýlarda. Başka näme ýeri ýok. Bular ne şolaryň birde, şu öz adamlarda birgiden pulu jemläp paýlaşýarlar öz aralarında. Soňam 6 aýdan soň arkadan gelýär. Arkaýynda, on arkasyna ene şol ýegini pagonly pagonsuzlar dur. Olaryň jenaýatçy. Talan semmesi. Talan bir-birini tapýar. Talaýarlarym ene öz hakkı hukugyny bilmeýän ýa soramak islemeýän ene halk. Bolly. O şunu edip gelýärler. Dün ören ýa öňün ören zatlarla kemine. Ýa üçüncü çürkä gotylardy. Näme üçin halk şu zatları düşünen hak ya düşünede gelen hak ya netice çıkarınak. Yani men hayran galryan zatlar şu. Atı ütköşük. Näme üçin türkmen halky yurtdaşyna işlemäge gitmeli? Bunun sebebi näme? Näme üçin hökümetdekiler şu zatlary görmezden gelýärler ýa-da görseler de seslerini çıkaran oklar meniň aklym hayran diýär. Hökümet yok da hökümet däl. Olar o taýda ýanky sahnada oturmaly, bar etmeli işler şol olaryň ýanky karar alýan, karar berýän yerleri ýok. Hiç bir öňem o şeýleti, häzirem şeýle dowam edýär ýöne. Halka hamala şolar ýurdun eýesi, şolar paýlaşyp ýanky ogurlamak diýilen söz hem şo taýdan çykarýarlar-da. O yurda ogurlaýar diýip ýene näme diýilen bir nemeler bar-da, düşünjeler berýärler. Şeýle yurt ýok bolan üçin halk daşyna çykýar, ýa-ni halk dälligi üçin hem o çykýar, o tarapnam aýtmak gerekli. Sebäbi 150 ýyldan bäri dargadyp gelýärler-de. Jemgyýeti her türlü urgu edip ýa-ni orslaryň taryh nemelerini okan geçen bizim Ülkeman diýip ýelleşimiz hem yazdı Göktepe söwüşine deme söwüşler hakynda yazdı da asıl mesele söwüşlerden soň başlaýar o taýda. Asıl neme? Basyp almak bir mesele, koloniýalaşdyrmak ikinji bir mesele. Koloniýalaşdyrmak näme diýmek? Şo taýda men sömürmek üçin 10 ýyl, 20 ýyl, 100 ýyl, 200 ýyl galmana niýet etdim diýmekdir koloniýalaşdyrmak. Türkmenistan şeýle baştan niýet edilen Ors tarapyndan. Şonuň üçin ýanky daşyna çykyp işleýän. Şu wagt halk gerek däl adam güýji ýene näme eýle beýle zat bardy-da. Indi Ors imperiýasy seredýär. Bana diňe gaz resurslar gerek. Adamam gerek däl, onu çykarmam gerek däl. Hytaýa aýtsaň çykaryp berýär diýär-de. Onuň ýaly üýtgeçik zaty ýok. Göne guýy satan ýaly Türkmenistanyň ýanky baýlyklaryny satýar, resurslaryny. Pulam göne Gazpromyň hasabyna geçip dur. Türkmenistana da hiç saty ýok. Adamam gerek däl şonuň üçin daşyna çykyp bermeli-de. Ýa ýurdun içinden çykarylýanlygynyň sebäbi şol ýany. O hamrada şeýlere. Atı dogry bellep geçdim. Başga sebäp ýok. Onuň üçin olara halk gerek geldi. Yani şu yerüstü baýlyklar ine sanap çykardyňyz da 52 trilyon dolar bir gözüňe ur getirjek bolmy? Asmana serediň näçe şu ýyllar görýän. Şondan kän bolmaly.
şu zatlar biz özümüz eýetik, şonu taşlap gidip bir ýerde $500 talaban durmak bize gerekmi? Biz şoňa münasip halk menne şu zatları düşünüp bilemek. Hiç zatdan nolun döwlet gurun milletler var. Biz bolsa şu 9 döwleti ne yer bilen ýoksan etdik öz hakykymy sorama. Nähil beýle bolýar ýurtdaşlar. Men şoňa gat haýran kendim. Söz tapmamak, düşünürme. Söz bar ýöne men şoňa diýmäge bir men ne de bir ýaňky dilalarlyk bir ganymat sözüm galmady. Doğru. Şeylerek ýagdaýymyz. Russiýa Ukrainada söýüş üçin her gün ummasyz pul çykarýan nereden gelýär bu pullar diýe koloniýalaryny taýlaýar diýe. Oman koloniýalardan gelen pullar. Diýe. Moskwanyň öz töwereginde hiç zat ýok. Resurs adyna. Hemmesi taşyndaky koloniýalaryndan gelýär. Hakyrky sebäp men soňky maglumaty men şunu gepleşim bu kanalymda aýtdym. Gelecek hepden erti hepden başy da ortalaryna bir çykyş etmekçi bolýan şol Ukraina uruşy barada ortalaryň soňky bir hepden içinde bulan depesinden ýagdyran snaryatlaryň bombalarymy bir topar dronlar diňe 2 günne Ukrainanyň üstüne ýagdyran şu ýa ok ýaragy $3 milyar diýip berýär pesinden. Ene Orsiýadyň eden işi. $3 milyar 2 günne Orsiýat alyp ene Ukrainanyň halkyny depesinden ok edip snaryat edip ölüm edip ýagdyrýar. Nerden gelýär bu milyardlar? Şu 3 milyardy bar bolsa gitsin hana Orsiýadyň 40 çetirine ýaşap oturan halklaryň hiç bolmany hajatanasyny daşardan içeri salsyn. Şu milyardlar nerden gelýär? Ene bizim şol bir sany bizim ene Türkmenimiziň gady ene biti beýleki baýryklar. Şolar satylyp şol pulu Orsiýada gidipdir. Ýogsa gelýän bolsa hani? Şun gaýratly bolýan bolsa diýip bar Türkmenistan ýa harby ministrlik açtım ıskılatlarını, ammarlarını görkösün. Şoň üçin ýeke snaryat ýa ýeke bomba barmy? Ýok akemin. Hemmejin Orsiýada uğraş. Şumal islenip döwlet Türkmenistanyň üstüne çotsa, ýöne bolmasyn herne. Çotsa gorunmagy hiç zat ýok. Gorajagam ýok o taýda. Ýylla 3 tane ok atyp bilmeýän töpeňden eserden eser bormy? Alaja mulaja paratda görkezýän goşullar ol tabarly kurujogyň agdalary. Olar eser. Ene şoň üçin şuňky Türkmenistanyň hemme şol SSR'den galan ýa harby ýaraglary, zapaslary aerodromlarda, beýleki ýerlerde, garymlarda duran ok ýaragy hemmesi gitdi Orsiýada. Ýok, hiç zat ýok. Onun için näme bilen gorunjukly bolar. Ene şonu mu aýtmak gerek ene şu taýda. O Orsiýada gidýän näme bilen uruşa. Orsiýa hemme şol Orta Aziýada bar bolan Merkez Aziýa döwletleriniň SSR'den galan hemme ok ýaragy alyp gitdi özüne. Täp olar uruşmagyny Demirgazy Karaýan ol 40-50-nji ýylllarda çykaran ýaraglaryna çelýär, ullanan tanklaryny çelýany getirip özüne ullanyp otdy. Täp olarda inni habar berilişine göre Ştaýda bir daýdan Orsiýadyň şol gullukda ýerni paýwaly harbylarynyň 87 göterim ýaparasaýyndy. Şonu 2 ýyla ýeter ýetmez wagtynda wagtyny ýok edildi. Katardan çykaryldy. Ölünü öldü, yaralsa yaralı bolup gitdi. Ýok, şoň ornuny bular enne meýletin ýa ýarym meýletin görnüşde adam ýagnyýar. Enne Putin hem ýa köşgürlükde ferman çykardy. Kimde kim şol Ukraina uruşa gatnaşyk bolsa Orsiýadyň tarapyna çykyş edip. Şoňa biz duran ýerine Orsiýadyň emigrajdarlygyny berýärdi, watandaşlygyny. Bu näme diýmek? Mesela Türkmenistan'a geldi de bir men o senden garajdarlyk aljak diýip uruşa gitdi de elini taýakdan maşyna hemen saklap gördü. Harby mı? Ýok. Diýmek ol şol et maşynyň öwelip çykjak gene jehet. Oňa kim ýa oňa kömek etjek ýa galar ýa şolar ýa pul kömegin el kömegi ýok. Ene bular ne şey edip şol fronty ene şol goýan maşynyň öpçüne çyk bolýar. Bolýar men
gurrun öz ýemmämde goýulmaly. Şu taýda aýdypdyrdyk, illeşimi Orsiýet Ukrainanyň garşysyna nerden alýar bu pullary? Pullaryny maýdyp berdim, hana size adam resursyny. Şey dip ýygnaýaly bilen, öz üçin adam ýok, uruşa meýle teňitjek. Orsa halkym düşünüp başlady. Hemmet diýmän bir ýerim götermen şuma garşy şo bolýan uruşa. O da ýüz göterme bolanmarsa. Näşeýle? O ýöne bir ünüs bermeli zat 19-njy asyrda Türkmenistana nädip hüjüm eden bolsalar Ukrainada şu az şey dip hüjüm edýärler, özüm aňyrsyndaky niýetem şol bir niýet. Ütgän ýeri ýok. Hemme düşünceleri demeleri bir. Hatta öz ağzı bilen aýdypdyr da geçen Telegram habar kanalda. Gördüm Aleksandr Dugin Ukrainany basyp almasak Ors imperiýasy täzeden dikelip bilenok diýädi. Endi Ukrainany basyp alýan bolsa diýmek bärilerem indi uzakdan gibrit görünüşde dolandyrmaz. Gönü meýletin geçdik diýip dowam etmeli de bularyň şeýlere bir plany bar. Ukraina işi bozan bolmaly. Şonuň üçin bu oýunlaryň hemmesi gyssaly nämäni alyp barmasy Ukraina her ýyl geçdigiçe uzaklaşyp barýardy da Ruslardan. Şonuň üçin gyssanyp otaýa birinji üns berdi. Indi olam häzir uruş edip dur. Ummasyz yazılşaýaly ummasyz bir çykdyjylar bar. Hemme taraplaýyn. Ente gözlerem bilýänlerdir näçeli ýetirinip biljekdigini. Ýöne dol urşun içine soktular. Meniň pikirimçe günwatar ýurtlar şonu islam olmaklary mümkin. Başgaça bu mesele ulalyp barýar-da bir ýerde bolmasa bir ýerde ýa. Onuň ýeli alınmaly. Şu taýda dolu urşun içine girmesi üçin hemme zady deň getirdiler. Meniň görýän nememde. Bulam Türkmenistanyň peýdasyna ýeň soňy Ukrainada gatkan adam elýär, ýöne Ukrainalaryň başga çykalgasy ýok. Näme boljak bolsalar erkin demokratik bir ýurtda ýaşajak bolsalar şoňa näme etmeli de bolmasa öň Ukrainlar Orsun golasynda ýaşap gördüler. Galadomor diýdi, ýene näme diýdi, her türlü zulümlaryň aşagydan geçdi olaram wagtynda. Şeýlere bir nemesi bar-da. Bir iki günlükde yurt içinde pasport çalışma oğlan gitti diye $1000 alıptırlar diye sesini çıkarmandırsa izne gaydan da geçirme ýar da pasport alanında probleme çıkýar diye. Indi bulum gaty ýetgeçik bir waka halmyrada indi. Adamlar näme üçin pasport alıp ýurdun daşyna çykjak bolýarlar? Bu halk talandı yurdun içinde talandı, adalatsızlık, kanun yok, hemme zat halkın karşısında işleýär yurdun içinde. Son bular näme diýär mecbur yurdun daşyna çykmak gerekli diýär. Indi yurdun daşyna çykjak wagtdan $1000 pasport üçin pul alýarlar. Ýani şu adamlaryň daşary ýurda çykmasyna sebäp bolan adamlar ýene de $1000 demek kesýärler. Çek kesýärler-de adamları. Ayrı zatlarda buların hemmesini bir nemede koymalı. Yani şu kıyınçılıkları çıkaranam şolar, $1000 sonra yanam şolar. Senin daşary ýurda çıkıp gitmeňe sebäp bolup berenem şolar. Hemmesi hem şol bir yer. Yani şonuň üçin aýdýarsa halky taýlama müň bir ýoly. Zatlar şeýdi edýärler. Gamrana. Ben şu birinji berilen soru benim ikagysy boşaýyn. Sen aýtdyň da bular enne Ukrainany basyp alsa soň beýleklerem tabiin etjekdir. Mesela Merkez Aziýada tabiin ederlik döwlet ýa millet galmady. Bizinkiler aýam birinji günden başlap ýanky aýak astyna Orsiýadan. Ors imperiýasy döwründe de SR döwründe de ýykylanym bäri. Aýdyp otursan, ähli ýaraty ýersi baýlyň isledigçe daşap durka.
başa näil tabirlik gerek. Beýleki 4 respublikadaky prezidentlerem şol ýani Kreml tarapynyň makullan wezipe geçen adam. Onu oturdu erti ýaşlasyn şolaň ýygnap, ne şu protokol golçakyň diýdi. Tezden şunu şeýle Orsiýadyň her biriň guberniýasy bolýaňyz, ene size de ölünçäňiz dolanyrma orsat berýär. Ölüňizden soň sen aktyňyza geçdin. Şalyk boluň, beýlik boluň tapal ýok. Ene siz Orsiýadyň koloniýasy diýdi, bolluk oturdy. Ana Ors gelip alandan soň şonu etdiler. Çeçenlerde bolan zat. O çeçellerde de şo bol. Şoň üçin diýjek bolýan adam biz eýem şu taýda ýekeje zady bir baglap watanymyzy ele alyp biljekdi. Eger Ukraina ýeňiş gazansa diýmek biziň hem ýeňiş gazanjagymyz eýem 99 göterim görünüp durdy. Şu Ukraina halky hakykatdan şu türkmen halkynyň hem gelecegi üçin ganyna kuwaty. Şoňa da ol düşüneli. Ýurtdaşlar, biz ganyna kömdak watanymyz üçin ente. Hiç açan sulatlar edibim görümde. Soňky 32 ýylyň dowamyny. Ol iki ýeke öňe çykan adamlarymyz ýokatdy, elbetde. O gan hor rejim. Ýöne ol şu Ukraina halkynyň sil bolup akýan gany däl, ýeňişdirmek mümkin. Ýöne biz ente geçmeli ýolumyz bar. Näil kötörlerden aşmaly, näil çarkanlykly ýollardan ötmeli. Onuňa wagt görkezler. Ýöne biz hemme zady taýýar bolmaly, halk bolup, millet bolup. Her birimiz öz ornumyzda. Şona denedim ben. Şöyle devam edeli arasında şeyler komentaryalarım çıkıp dursa gowy. Şeyle bir zat yazıpdyr. Näme edýäňiz öz döwletiňizi pese düşürüp diýip ýazýarda indi. Indi bu nämäni şeyle bir analiz etmek üçin aldım. Ýoksa o kan nemesi gyzykly däl bize. Köpçülük şu zatlar bilen kan garşylaşýar-da. Ýygy-ýygydan töweregindäkiler bilen ýa-da iň soňunda Ors imperiýasynyň jahil, sowatsyz goýan adamlary az däl. Indi şu şeýle alaly bunu. Indi bir zady pese düşürmek diýende, misal üçin men bir zady pese düşürüp bilýänmi aýdaly. Elon Musk'ın Tesla ulawlary bar, elektrikli ulawlary bar. Misal üçin men şu taýda oturup şo nähil erwet hiç gowy däl almaň diýsem şo pese düşýärmi şol? Pese düşmeýär. O ýa Tesla'nın nemesi belli. Bilinýän. Ya da Amerikany ay bular garyp o taýda neme ýok diýip adalatam ýok, kanunam ýok diýip aýtsam Amerika pese düşýärmi? Düşenok. Ýa-ni bu taýdaky mesele şu. Bir zadyň diňe özü pese düşüp bilýär-da. Sen onu pese ýa-ni aýdyp diýip pese düşüp bilmeýän. Bu bir. İkinciden Türkmenistanda bir döwlet ýok. Döwlet bolmayan döwlet özüden pese düşüp bilenok, daşyndan bir ay hiçem pese düşürüp bilmeýär. Demek bu gurrun asly ýok. Ýani şunuň ýaly gurulýan sözlemleriň asly ýok. Bu sözlemler biz neme diýäs-de çaýhanada gurrun etdik. Bu gaplanly bir hekaýa bu. Oňa gaplanly hekaýa diýilýär. Hekaýanyň asl özü däl. Hekaýanyň asl hekaýanyň üstüni örtmek üçin aýdylýan bir hekaýa bu. Şonuň ýaly bir tarapy bar bu. İldeşlerimiz o özleri bilbem o düzýän däldir ýöne. Hemmesi iň soň şu Orsuň gurnan duzanyň içinde de. Şeýle halmyr adam berin aýtjak zatym şolardan ibarat. Şu neme üçin. Doğru demeyin. Bäde üstüne goşar aýdar elbetde düşünýändir de soragy beren ýurtdaşymyzyň nämçilik işlerin bolup duranyny. Onu da devletimize, bizi, halkımızı, yurdumuzu yer uğramda. Şu yerde yazılıp yatan halkı biz tertegine kaldırıp öz hak hukukunu sorar yer derece yetirecek böyle. Pese uğrup duran olsa ene sen şu yazan zadın öz halkın peseri otun. Görün akmı, karağın kapık mı yurdun içinde böyle zatlar. Ya aydıp vermeli mi? Mesela şu adamları gizlemek için geliyen ya Türkmen kömsüklüğünü etmek için. Var, boş. Dinläsin gelmese gitiber ana beýle kanallara var, TikTok'ta var ine. Ýa-ni heşelle hakykdan soýnap bererler. Barda gitti şolary dinlenin.
Aşağı. No. Havarımız yoktur diye havarımız yok. Allah yol verse indikay pasport çalışmana gidiyen benim kulluğa alıp giderler mi ki diye. Onu bilmedik. Onun yal meselelere demedem yok. Girem yok kan. Türkmenistan'ın yağdığı belli. Pulunu berip bilsen o gitmersin. En son tağlacağı adam kan. Neme tağlançılığı öyle diye. Şoň ýaly okap gören nemäňde indi üýtgeçik bir zatlar bar-da Türkmenistanda bir sistema düzgün bolmandygy üçin kagyza o özüň dokument düzüp gitseň hem hiç kim isat edip bilmeýär, bilip bilmeýär o zatlary. Ya men näçe adamlary gördüm. Şeýle dokument dogurlap okap ýörün diýip okamadygy halda hiç bir neme bilen balanşy ýok adamlar. Bir kagyz neme diýär, olaram şonu isleýär. Ine şeýle bir zat bar Halmyrada, daşary ine biziň okan ýerlerimizde de elektron görnüşde dokument berýärler-de. Soň şo nemäni okutsaň nemesi bar. QR kod diýilýär-de. 4 turşluk kod bar. Şo taýda kod okutsaň şonuň asyl dokument mi däldigini görkezýär. Indi bunu şonu görkezseň ýok diýe bu gerek däl bize peçat gol gerek diýär-de. O peçat golu etmek kyn däldi. Mesele şu. Özüňem edip bilýän onu. Gidip peçat ýasatdyrgam edip bilýän. Soň türkmenlerim şoňa öwrenipdir. Peçat basyp o gol çekip özleri okap ýörünip görkezýär. Asyl elektron görnüşini bolsa nemeden boklar. Ýok bu bolanok diýär-de. Elektron görnüşü. Şonuň ýaly bir samsyklygy bar nemäň içinde. Ay doğru. Biz o zatlardan havarlı deyip aýtmaýla näme boljagyny pelegişidir baranda görersin. Maňlaýyňa näme ýazylan bolsa Allah ýol berse boluberýär. Tek var. Kak okardyk ýa-ni bir ýol bar garraýa da tapdan işe dyrnaklary ýok diýişi gaçdy ýöne iýesi gelýärdi. Näde ýuwalary melonsan ýeme gowanyň agdyny habar ýaýratýar şolar ýaly belleşat goýa ýol bar garrapdyr indi öljek goýla gelin şo bilen hoşlaşyň radylaşyň diýär. O haýwanlarym girip dur. Ondan bir gün telepki gelýär. Kapıdan yol var sağlıklı tip soru. Ne o daşından sonra gel yanında sonra da men bir sarkıw ýatarnan. Yo başla yol var tağı diye sen gowaňa girýän ýygy görýän çykýan ýygy görmem. Şonçyn men sakallypdirdi. Şonçyn illeşim o Türkmenistana girýän ýygy kändir ýöne çykýan gaty howatyrly bolup dur. Seret özüň ýöne orsiýetde de Şumalýada ýaňa aýdyp geçdim. Gaty howatyrly. O şol baş ağlap ekdiyalar bizim Türkmenlerimiz qarım gazmal, ak gazmal ne blindaj gurulmaly. Soňa barlaryndan soňa elini avtomat berip tarap çözüm diýil. O zatlaryny biz gördük, bilýäs, habarymyz bar. Şonçyn näme diýip aýdan özüňiz öýdük balygyňyzyň eýesi. Görüşmeseňiz bolanak, magistraturada oku, ministrlikde oturup tapawdy ýok. Arkasında Mehmet Duryan olsa edenini edvermeli mi kâne diye. Onda atalarımız boşuna diýmändir. Arkası dağdan bolanın daştan yüreği olur diyemişler. Arkada neme Kurbanully adıma düşüyor. Hacı prezident. Hacı. Oğlum o arkada yani aslında o arkadağın vekili. Arkadağın vekili emediler arkada ayalı olýardy. Asıl arkada Putin olmalı. Düşünüşümüz boyunca. Ve hana göre oturmol bir komment yazan Malik Ajdar olmalı. Ajdar bilen ýerleşim. Öyleme onu humor bar. Ben bir näçe gezek gördüm. Şolar ýaly durmuşa pozitiv çemeleşi. Gatygy ýurtdaşa dowam et. Paramazlar. Bular kimin arkasında näme dururlar. Şeň ýanamlygy saman hana çeli diýip söýdüm badyr Türkmenler. O Türkmenistan'da interneti yapacakmışlar var diye. Eylemişmiş o kaçandan var. Her türlü nemesi var.
Türkmenistan'da internet o bundan sonra yapılma mümkünçülüğü yok. Yani nemede yapıp bilirler. Yapmak değil de kesmek diyelim. İnterneti kesme var. Halk ayaklansa goz olana tursa interneti değil elektriği hem zatlarınızı hem keserler. Nämen bolanly bolmadýagyny bilmezlikleri üçin diýip şonuň ýaly bir ýagdaý. Türkmenistan nemeden o biraz başgaçarak ýa-ni biziň ildeşlerimiz köp zady bunu bir meňzeş ýaly deňeşdirýär-de ýa-ni Demirgazyk Koreýa ýalap diýip. Bir meňzeş bolma mümkinçiligi ýok, şertleri başga, hemme nemeleri başga. Meňzeşräk bolup biler. Iň soňy meňzeş şu wagt Demirgazyk Koreýadan ýa-ni dünýäniň iň erwet garyp ýurtlarynda da internet bar da arkaýyn girip çykyp bilýär. Ýöne Türkmenistanda internet petiklenen köp ýerlere girip bolany. Ýene adamlar tapýar ýoluny, tapyp girip görüp habarlaşyp bolýan zatlar barada gurrun berip pikir alşýarlar. Ýöne iň soňy arkaýyn girip bolanokda. Ýöne moň bir gowy bir zady bar. Iň soňy hemme zat ýapyp bolansoň VPN alýarlar. Soň hemme ýere ýene girip berýärler. Hiç ütgen zaty ýok. Şeyler bir ýagdaý. Eger bir kere açıp koysalar onda adamlar o taýy gönükler. Aslında ediýärler horjun diýip ýene näme diýip bir kysany özleriniň şu halk başga ýere ünsün bölmesin ine şunuň ýaly ýerlere diýip ýa öz kontrolundan geçen zatlar şu taýda goýup paýlaşýan ekenler de. Şeýle onuň daşynda o ütköşük zaty ýok bu barada aýdyljak. Doğru. O eşeği köp bolan ovada eğer ustasam köp bolurmuş diye. Doğru yani talaba göre. Hakyky indi bu ildeşimiz bu taýda biraz yani jemgyýet bilen baglanyşykly kan diýen yani halk şu ýagdaýa gelipdir gynansak-da. Soňra taryhy okan wagtyňyz hakykatdan hem yitip gitmeli ýöne entegem saklanyp dowam edip durda ýa bir näme de bolsa da bir zatlar bar. Şu tarih kitaplary bir okap görüm içinde edilen zulümler ýa-ni tutuş owalary bombalap gyryp orslar gaterwet ýa-ni zulümler edipdir. Ýok bolup bitmeli. Adamlar kaçıp göçüp çölleriň içinde ýaşap şu taýlarda ölüp çölüň orta aralarynda yitip giden o maşgalalar sajagy ýok bularyň edeni işlerinden. Şeylerak ýagdaýlar. Doğru. Yani şu taýda men bir müsberen zadym bar da Türkmen halky şu inçeden tilsimleri tapıp bir topar soragyň jogabyny bir sözlemde edip bilýär-de. Şeň ýa-ni Mehmet köse ýazyp da biziň ýurtdaşymyz şolar ýaly eşek köp bolan howada ýer ustasy köp bolar diýip. Şunu maniýaty gatuşun gep eşekde de däl, ýerde de däl. Gep şu eýerläp menjek bolýan zalymlara boyun bolýan halkda şolar ýaly dözüm dowam etmeliligini gönüse şu taýda ýazylýardy. Üme düşünýän adama şol. Berekella. Sag ol. Şeyle ýaşlar her ýere dağıdy diýe. Diňe ýaşlar däl, o maşgalalar hem dağıdy diýip ýazypdyr. Atu doğru. Döwrüne sapar aýşaýdyp da ine Türkmen dünýäde döşüme aýşardyp gezdi. Döşümde aýşardymda bükülüp gezip bir Türkmen dünýäň dört künjünde. Afrikada da bar eken kemin. Şu taýdany maňa hat ýazýarlar bar. Ne Türkmen o Okeaniyada Belize diýip bir döwlet bar. Onu kartadan gözleseň loophole tapaýmasan görünjek. Şu taýda da bar eken Türkmen. Nädip de şutlar ene Türkmeniň keçip baly. Öz watanyny oýnap, dost ýar bilen gatnaşyp, goňşy bolamyň dogan arnasyň toýuny ýasyny bile soňup oturmaly gülýär halkymyzyň şeýde pıtratdylar böwrdaran ýani. Inançly, tragediýa şu taýda ýöne biz şu tragediýa dowamlygyny üzmeli, hökmen üzmeli.
Arda bu motormalar, nalşa bu motormalar, Hudaýdanam hiç zat dilemeler, el ayağımız bitirme özümüz çözmür şu meseleler. Şuna doğru düşünün yurttaş. Ha. Yo dargaja görünüp durda maşgalalar. Yani öýlenip toý edip bir çağa edip izinden hem daşına işlemäne çykýarlar. Şu yarımdan köp şeyle diýär-de, ýa-ni iyi verilen pullar, ýene nämeler hemmesi. O darga gidipdir inde olan ne köp pullar hem şol nemeleri ýýän ekende. Şo taýda galan pulluca ýa-ni nemeler bilen dost bolup gören wezipeli adamlar bilen. Ondan soň şu wezipeli adamlaryň özleri eňger edipdirler o taýda gelinleri. Beýnaşla ente hem köp saatlar o aýdyp gaýta gurrun edip durmaly ýa-da o gaty baýlanç bir nemeler bar, wakalar bar ýurdun içinde. Tuweleme sen eňere sözüniň manysyny bilýän eken. Yo bizde ulan ýara bizim owamyzyň iň ýörgünli sözleriniň biri. Şu ene gırlar vatda bir çağı kak, oğlun kak, sol siylak yani çayın boyunu aylanç edip kavun garpı ekerdik. Ondan sonra güýü gelýär ul gawullar ýygnan ondan sonra şu bişip geçmek kiçeňrek ternele var. O eňgere gidýär. Ya adıma düştü çağırlığım, berekelli. Var. Bizim şu taraplardan gelen de Murad aşol. Bizim Ben bilýän. Garralan göklen owasundan gaýdanlar bizim. O Nesip bolsa karar seňe mene atawa doğduk depäň. Gatygy didem gele goýdum diýermen. o ýöne näçinji ýyllarda gaýdan entek anyk bilemok, ýöne 100 ýyldan köp bolupdyr. Gargalarlar ağamam diýenek, jymam diýenek, ola didem diýe. Didem diýmek, şu gözüm diýmek şol. Iki gözüm. Ha, didarım o. Didem gelin mi diýdi. Doğru. Şeyle. Atygy ýöňde şu ahire irimişim dökör gargalada näme bar bol. Indi o halkym tozdurup durlar. O bolarda adam almat diýip aýdýarlar maňa. Gürleşen. Hawa tozdurypdyrlar. Hiç tat yok. Öňkü bir diýip o Soýuzny institut arasynda wastwat wagtda dünýäde nähil ösümlik bar bolsa, şondan her senden bir egzemplar gösterilip oturup müňlerçe on müňlerçe nahal ýa baglar. Hiç de yok. Çok içinde kırıp özlerine şu elini emeliyeteler, özüne zayt alıptırlar. Yani Ha. bar adamızdan govrap bilmedik. Son için bütün millet bolup yuvaş tırnağa galmaly. Yani şonun yuvaş diýenim ýurda var. Dikeltmeli hemmede. Bir yerde güýçlirak gider, batlyrak gider, bir yerde uzorağından bolur, ýöne hökmen bolur. Bir goşok nesil çalışýan şawanyla şel köp zatlar etse bolkamy. Men şonu bilýän. Yani şu zatları doğru düşünüp hareket etmeli halk gerek. Onu düşünýär Halmurad asa iýiz giderli ýa-ni depesinden şänik çakylyp durda, ene sizin aýçyňyz ýaly. Ol düzelme mümkinçiligi ýok. Seheljek goýberse ine nemäni bilýände 2010-2013 aralary esasen şu 3 ýylyň içinde adamlar nädip özüni tutdy. Reýska wagtyň içinde. Soň ýene täzeden gysyp başladylar da. Birinji iş adamlaryny gysyp başladylar. Ondan soň halky olarym daşary ýurda çykyp başlady, kaçyp bir-birden. Şey edip şu ýagdaýa geldi. Tabi aram neme diýerler, goýberýärler. Ondan soň nemesi ýok da. Bir üýtgeşik bir ýagdaý. Aslında biz bir arkaýyn durmuş umuman seredilende ýaşalmandyr da soňky 150 ýyldan bäri. Maňa sorasalar soňky 1000 ýyldan bäri şeýle. Yani soňky 150 ýyl eýem bilinýän, ýazylan, açyk görüp bolýar da. Ýani ine Sowet döwri gowuty diýär-de men şu tarih kitaplaryna goýan o ikinji jahan urşuna çelliğine oruslar bilen urşup gelinipdir. İyiz giderli gozgalanlar, o halk düşmanı diýip, bir görsen basmaçı diýip, bir görsen ýene näme diýip halky ýok edip gelýän ekende oruslar. Soň ikinji jahan urşundan soň birazrak o gowşapdyr.
Yani 60. 80. Ha, Sesin kesildi. ha, Ya benim sizde ýaly mende gowy diýär internet seyrediýän şu an. Yani biz Bolayman ha, katımın meni sebep bizde hem şol yanvarın birinden märi 35-40 derece aralygyna sowuk bardy. Şuň biraz ma, çykmaýlap durýar şonu. Sowukda. Şoň için Twitter'la dinle. ma. Son yine şeydi bary ýok bir 20 ýyljyk tutuş Ors döwründe 20 ýyljyk biraz arkaýarak döwür başlapdyrdy. Ondan soň Sowet nemesi ýykylýar. O ýykylandan soň ýine bu döwürler başlaýardy. O gynançly ýagdaýlar. Doğru. Doğru. Hemen verdi. Zatlar bolup geçti. Zaten doğru bellep geçen şol şu kolhoz savhoz guruluşuklaryny 30-njy ýyllarda başlandy Türkmenistan. Ondan baý diýdi, kulak diýdi, näme diýdi, bular garyp başladylar halkymyzdan soň. Bir topar gana Irana göçüp gitdi, bir topar hana Owgana göçüp gitdi. O zaman ýaşap otylar o döwletlerde bolýan bärden biraz eline emläp bolan adamlar ya şu orsa boyuna gymajak adamlaryň hemmesi diýen şu tak göçüp gitdi. Kalanlarına mene vatançılık kursu deyip ana mesalıkka mögün attılar Türkmenler. Hey bir akıl yetirer ya zat bile halkımı düşünün hatta bir karbam da şonun için bilmek mümkünim derler olur. Bir pikir edip görün. Ne sol ikinci Jahan Uruşu'na Anırdan'a geyitler geliyor. Tanklı, zatlı, toplu, avtomatlı bizim Türkmenler atamenli kılıç bilen yankı. Tankın karşısına. Tankın ya faşistin karşısına. Onu deyip bir ağlasanlık bilen emes komandar mı var? Yani son eden işi. Şun ýaly mert ýigitler hany okaverdiler. Gitti Türkmenin özüm gitti, ýigitler atam gitti. İzana doran gelen şu taýdan ahıl tekatlar ýok, ya ýomdatlar ýok. Hemmesi gitti şu taýda gumagarly. Kim olan hasabatyny sorady, kim olan hununy dolaly, hiç kim. Bize değişildi hal uruş özem yani bize hiç dakıllı yeri yok. Yani ene şondan soňra şu halk men oğlun ortamı bilýän kemene. Şu orsyny samavar diýerler de samawara bilýän şu suwa ýanadylýan da samavar we ol kan gut. Şol ýeme elsiz aýaksyz da samavar. Ine şol uruşdan elsiz aýaksyz bolup gelirler samavar diýip atlanýardyr. Böyle el jagady bilen şol ýanky tigil çegmişsin noti patşyblikli agaçdan ýatalar. Olar para tezem ýok, hiç de adam ýok. Şey diýip garan ömrüni ýaşap geçdiler. Frontda el aýagyny itiren adamlar. Pikir edip görün. 89-njy ýyla çeldi, 90-njy ýyla çeldi. 9-njy ýyla çeldi. Men parlamenta gelende getirdim. Türkmenistanyň paratez fabrigi ýok. Yani sehi ýokdy. Sonra Kızıl Pulas'tan alıp getirdik. İtalya'dan hani koydurduk şu taydı. 90-njy ýyla çelli millet eýesi galy şu taydı. O vatançylyk uruşuna gatnaşanlar uruşuna yaraly bolup gelen ýigitlerimiň sany 770 ýigit. Bularyň ýaklysyny diýen ýaly paratez gerek eline ýaýany. Kim etdi şonu? Hiç kim etmedi şu 90-njy ýyla çelli. Yani 79-njy ýyldan başlap. Bizim halkımız acala buyurulan millet dip men ýönüke ýer ama şu zatlar gözüm bilen görüp, egnim bilen çekemsen, içinden ýaşap geçemsen aýdýan. Biz şu näçe çalp edip bilsek, ýurdu edip halkymyzyň eline bermeli häkimiyet. Şonaýdy mümkin. Awaz Soýuz döwründe diýe köçelerimiziň atlaryna çelli Orsuň atlardy. O düşmanlaryň atlaryna aýdym-aýdyp ulaldy diýe Soýuz ýaşlary. No. Gynandyrjy nemeler ýa-ni Leline adyny aýdym-aýdylan ütköşüp şu at nähil bolsa şo döwrem şeýle de ütkän zat ýok. Gynansak da. Öyle. Yani Orslaryň yani oyunu ütköşüp zat gelip taýlaya, soň taýlap gyryp
elinden topraklarını alıyor. Son gaýdyp toprağını veriyor. Son oruslar halas etmäne gelen ýalyp bir näme many çıkarylýar o taýdanam. Ine ýanky kolhoz kuruluş vardır kolhoz diýmek. O kollektiwne hazýaýstwo aslında bunun nemesi. Adamlar o ýalyp bir many berýär. Ýöne asyl nemesini üns beren nokta kolhoz. Şu at günümüzde de üýtgänok ad şoldur ad daýhan birleşik diýerler. Daýhan birleşik diýmek bilen kolhoz sözüniň ikisiniň arasynda tapawut ýok. Ýani kollektiwne hazýaýstwo bilen daýhan birleşik. Ama ala daýhanlar birleşip topraklaryny ortağa goýanmyşlar. O soň kime näme düşse potrat ýalap edip kärendesini işledýärmişler de şeýle bir many çykarýarlar. Ýöne toprak o iň soňy halkynky däl. Şonuň üçin şo topragy horlanyp gidipdir. Ekip bir zatlar aljak, biçjek bolup halky zorlap munyň üstüne ýa-ni şo nemesiz näme diýe horlanan toprakda hiç de adam yetişmeýär. Şo zatlar edip onda da ekin ekip hasyl alandan soň o hasylam onunky däl. Hyzmat haky berýärler. Olam adam şekilli däl. Misal üçin 8 aýlap işleýärler. 8 ay azyndan şo toprak üçin ekilişinden biçilişine çelli. Eline alýan zadan 3-4 aýa ýeten nokta. Şey dip ýani adamlaryň elinden toprağını alıp näme oruslar näme dip toprağı alandyklary barada şu tarih öz ýazan kitaplarynda ýazýar näme dip alandy. Hiç gizli bir zat ýok o taýda. Ýani Orus imperiýasy bize tuvalet kurmak üçin gelmändir. Topraklarymyzy almak üçin gelipdir. Özler şey diýýärdi. Kitaplarynyň içinde o tuvalet kurup berdik, köçe kurup, yol kurup berdik diýip hiç ýerinde geçen o. Demir yol kurduk diye, kurup berdigem diýen ok, demir yol kurduk diye ine Türkmenistanyň o taýyndan ine Pelança, Sentiner pakta ondan Pelança näme, Temmäki, ýene näme diýip ýazypdyrlar da. Şeýlerek Almurada ine sizin ýaşan döwürleriniz bize Sowet Soýuzynyň bardygyny soň demetdik. Ýöne iksen bir zat eken Türkmenistan bilen Sowet demesi üýtgän zat ýok eken iň soňy. Türkmenistanam şol beýleki 14 respublikan hatarına Moskwada näme görkezme gelse şonu ýerine ýetip başga üýtgeşi eden işleri ýok boluk. Sen ýa şonu ýazypdyr da ýerleşimiz ştaýda Recep Murat Nowat bana görwati şol orsun atlary da diýede köçelerdi. Hakykatdanam şeýlene bolgalar wat 48 000 ýylatly şäher. Men dogduk depem şo taýda eken bolsa 4 ýa 5 köçe Türkmen kahramanlarynyň adyny göterýär. Olam şol watançylyk urşuny wepat bolan ýani şular ýaly. Ene Kuliýew diýdi, ýani Kuliýew bar, ýene kim ay 5 adammy da ýetene. Ýogsa şo taýda köçe gatken hemme mene şol Orus tarapdan daklanatlar adyny bilemde, kimdigini bilemde. Ýöne şolaň köçeleri şolaň atlary daklan. Ýoluň dakylam ýok Türkmenistanyň. Ýagzylar we näme edipdirler. Jdanow diýdi, Halturin diýdi, ýene bir diýdi, Lenin babasam gören kızlar batly barmy? Ýok. Kalenini gören barmy? Ýok. Ay gara şular ýal agdasan gatken bolar. Ýöne şo taýda bizim öz ýigitlerimiz gatkende. Bitiren hyzmatlar, mugallimler bad atly abrayly. Müňlerçe, 10 müňlerçe çağa terbiýe beren ýa ilim bilim beren. Atlar şuny şeýle hiç ýerde şolaň goýulmandyram göterilen agy. Men şonaý diýdim men. Ýöne täzelikde bu zatlar edilýärim ýöne. Ýene de şol ýankyny ýaz döwrüne ejesiniň atasynyň tohum tiýjiniň ady bilen dolurdy şäherleri, obalary, aýlary üýtgetdi. Gurban bolam ondan kem galana. Sebäpler planetaň diregi bolmaçamalla. Galan halky işkin. Garawun kanalyny gurup berdik diýär Jirnowski diýip o diýer wagtda. Indi Garawun kanaly ýokkan, o bizinkiler ekin eken ok, bu da ekýät suwuň bar ýerlerinde ýaşaýar. Indi bular bütün
ekilýän topraklara eline geçirýärler. Ekilip bilinjek topraklara hem açıp o taýda o kanaly geçirip halky kul edip işletdiler-de şol Garowun kanalynyň hasabyna ekilen ekinlerde Türkmeniň o ýa-da şo taýynyň yerli halky ýa-da yerli halk diýip ad berýärler-de. Şolar kul bolup işlemedimi? Bize mi gurup berdi bolýar ýa-da özleri üçin gurdy bolýarmy orslaryň? Hemme kim kul bolup işledi. Ne şol döwürlerde ekilen paxtalar nerede? Şo paxtalaryň girdeçileri nerede? Ha, Murada. Gaty gyzykly we agyr soragda seret başta şol ýa-ni Amderiýan suwy Aral deňdine durdy. Şondan Özbegistany bir bölegi Türkmenistany näme üçin? Şo paxta ektirmek üçin. Sen gaty dogry bellep geçin. Ekilen paxta nirä gitdi? Anyň peýdasy ýygyna näme geldi? Paxtana Türkmeni Özbege ýygdyrdylar esasan. Yığılan paxtanam so Türkmeni etmäge işläp täzeden şonun mata ýabyrda emetmäge ýüplük çykarma ursat arazy berme ähli paxtany ine uğradyp ine Ivanow bilen Eretu şäheri barmas ine şo taýda işläp berdiler. Näme üçin yerine şonu fabrik kurup yerli ilata rowa görülmedi. Ýylon kaýby aňdakly sowukdy jogdaly yssyda şu paxtany ekkenem dikenem ýygnanem mene şu Orta Aziýa halklary hözürün görünim olur boldy. Ine alyp barlan siýasat o Zhirinovskiy diýe näme ortlar bir zadyny bize wada berdiler-de. 80-nji ýylyň ortalaryny ýam Aral deňde gurap başlanyp men köp gaziet jurnallar okamsyň bilýän habary bilen edip beren siýasatdan. Şonu bilen diýeni ýa-ni näme Gunmatara däl Demirgazyk derýalaryny Severne rekde Demirgazyk derýalaryny ortaýadan ýygyny öwürüp Türkmenistany ýa-ni Aral deňdine goýmaly. Şo proýekti orta atdylar. Hani atanmalar näme üçin şuny çöl suw çakanaklar Arala. Hep olara gerek kalgadyk halkam, Özbek halkam, Türkmenem, Garagalpagam. Näçe şunu köp garylsa şonça şat. Ne tragedi. Şonu etdiren näme üçin özler düzedana. Näme üçin şu Orta Aziýada ýa Merkez Aziýada men prezident diýip goppam surap beren adamlar näme üçin Putin'den talap eden aklar. Ine sen döwletiň ine bizi şu ýagdaýa getirdi. Şu döwletlerde ýygynan paxta akydip sen döwletinde harida urildi. Ya okdara öwrildi. Ya da şol ýa-ni atmaýan kosmosa uçurulan raketalaryň ýanygyjyna öwrildi. Siz olardan milliardlar peýda gördüň. Biziň halkymyz näme gördü? Kesellerin başga. Düzet şunu ya özüm dolup aýtmalar biz düzet çykdy. Onu da gaýtam Orsun el hökmen badyr şu Awganistana gurulýan ýa-ni şu kanallar. Yani şu akmasın hepsi Orta Aziýany beýrek bilen garpyşdyrmak üçin oýnalýan oýna. Ýoksa haýsy bir o taýda ogal selleliň kellesine gelýär. Bu kanaly üýt götmek ýa ýoluny aýyrmak amy derýär. Şunça atyrlap olary gerek bolmandyr, indi şuň kun gerek bolýar. Ýöretedilýär kemine. Ýöretedilýär ine siýasy oýun şol. Erteki gün şu siýasy oýun ine garly saka öwrüler suw üçin. Hep su yetmezçiliği duyulupdur. Gelecekte ondan beter bolsa. Eger täze tehnologiýalar ornaşdyrylmasa. Ne şeýle? O Zhirinovskiy diýilen ol Petigara ol agdyna näme gelse şonu samyrdy. Ine şoň diýeni ine şo Putin şoň diýeni ine şuň kun amal edip berdi. Dugin bilen ikisi bile ine bularny şu ýanky nasionalistler. Ultra nasionalist diýilýär. Milletçi bolýar, bular ultra millet. Raşist yani aslında raşist. Öz milletin beýleklerden ýokarda görýän heýwanlar. Ine şol aýtdy, ine hemme respublikalar guberniýa bolmaly Orsiýa dedi. Hani ine şo siýasatdan mene Putin ýola goýup bar. Eger Ukraina şulardan ürsem çykmasa, ertek gün hemmesi guberniýa şolak. Şu gün men prezident diýip oturalan hemmesi bir sagatyň içinde gol çekýärler şu dokumentin aşagyna. Biz guberniýa diýip. Ol Niýasyň döwründe kommunist bolup zala girip 2 sagat durdy. Ähli demokrat bolup çykdylar. Yani bir komünist adam demokrat bolma mümkinçligi ýok.
Absolut. Dünya garaýşy ütköşü kommunizm taglimaty bilen ýa-ni demokratiýanyň taglimaty düýbünden bire gelşen. Ters birine ters attı. Aha. Hmm. Ova. Halla eke diye halmıra da size şey diye yani. Näme üçin çärje lewap etdiler ka diye. Bilen var mı berde deyip soruyor. Sağ ol, birinciden harly eke diýeni men eke üke sözüni gatyga görýän, ama men özbek dostlarym bar, çärjewden bar. Her bir millet öz şiwesine görülse ona ýetesi baýlyk ýok. Sağ olun. Indi soraňyza näme diýip aýdyn? Çärjew lewap edileniň sebäbi ozal şol men bilşime göre niýaza getirip berilen maglumat barda ine şu ýerler lewap o şu lewap bolsa bolar diýip. Näme üçin Çärjew oblast ozal bardy da. Ya Çärjew şäher oňa madyny ütkürip Türkmen abad etdiler. O taýda abad Türkmen man biwat bolar hemme çykdy. Men şo köne adyny gaýtaryp bermegin tarapdary Çärjew. Onun ýurda baramyzda parlament bolup çöderler. Enne şo lewap sözüne de şol döwür garşy çykyly parlamentde onamaydyp geçen şol Çärjew lewap at takylmadynyň öň ýanyna şo taýda parlamentde deputatlar ýygynyň şowy boldy, şonu lewap bolsun Çärjew oblasty diýip aýdylanyny ondan şo Kerkiden bir deputat çykdy. Men ady familiýasy ýadymda däl, ýöne erkek kişi, şol döwür 45 ýaşlaryna bolsa gerekdi. Şol aýtdy, bizde diýdi, diňe diýdi lewap bolmalydy, bizde diýdi Kerki oblastdan bolmalydy. Ir-döwür şo 30-njy ýyllarda Kerki oblastdan barek, Çärjew oblastdan. 6 santyda. O 6-da da ondan biz şol men aýtdym arada çykışymda şol Balkany biz dikeltdik 3-4 san deputat bol. Enne olam aýtdy Kerken dikeldelmeliğine niýat. Ay duruverin, garaşyň biraz şäher Balkany ýola goýup eder. Nesip bolsa diýip şo halk oýnaýan sözi bar. Soň tapa nesip bolsa diýen ondan soň Türkmen halky may şu prezident nesip bolsa diýen bolsa diýmek nesip bolar diýip ýalan sözi bar. Şeyle da Türkmen halkymyz. Ene son için şeylere men bilýänim Çärjew barada da lewap barada da ady erbetde lewap men ýöne oň manysyny dolu bilemek. Ýöne gulaga ýakymly söz lewap diýmek. Men üçin o leve ap mı näme şeýle bir zatlara diýen bolýarlar ýöne bir bilmedim ýa-ni tarih bir nemesiniň bardygy ýokdy anykda. Özlerçe bir neme aýdandyr ýöne. Ýa-ni Çärjew aslında Çärjew däldi. Olam öňki ady Amul. Şäheriň ady Amul. Indi Çärjew farsçadan gelýärdi. Ýa-ni 4 tarap diýmek. 4 tarapdan gelýän ýa-ni söwda gatnaşyk işler bilen baglanyşykly. Diňe Çärjew däl, mysal üçin Çarşangy, Çärjew ýa-ni aslında çar bolmaly. Farsçadaky çar 4 diýmek. Şoň bilen baglanyşykly, ýa-ni farsça bir ad. Söwdagarlaryň goýan ady da asıl ady bu şäheriň asıl ady Amul, ýa-ni derýanyň öňkü gadymy ady. Şo derýanyň boýunda ýerleşen üçin Amul derýasy. Ondan has o aňyrak ýa-da bärrakmy bilmedim, onu görmeli. Oksus diýip adam bar. Olam Aleksandr Makedonsk döwründe goýulan atlar bar. Şeýle atlar bar, ýa-ni döwre göre, näme göre, şertlere göre büýtüp durýar. Türkmenistan, o täze Türkmenistan gurulan wagtda şu adky velayet diýilen sistemi ortadan aýrylýar. Onuň ýerine az nemerek ösüşe, özgörme açık olan sisteme gelecek. Yani il sisteması gelecek. Bu zatları o hazırdan yadınızdan çıkarıverin. O velayetmiş, o levapmış, yeni marımmış, neymemiş o zatlar üyütkecek. O Türkmenistan 13 tane o neme bölme yağdayı var da 13 tane ile nemeler köpelecek şeyler ak. Son birleşimiz yazıptır. O üyütkeşik sonra Joe Biden diktatura karşı görüşüye mi düşüneceğiniz diye. Ben diktatura karşı görüşüp veren yerini görmedim. Diktatura karşı bilmiyorum yani nemede diktatura var mı Amerika'da?
Ben hiç kavat gelmedim. Amerika'da diktatura var deyip görüşüp gören yerine. Aha. Yeme kemine şol diktatura garşy göreşýärmi diýilen sonra ol Joe Biden'ın özüne de onun ýaşap oturan döwletine de degişli däller. O taýda Hı hı. hemme demokratik gurallar var, ırçaklar var. Döwleti ýöredýän, milleti ýaşadýan, o durmuşy idarlayan ya sonra yardım berýän. O taýda onu diktatura garşy göreşerlik onu hiç bir esas ýok. Ýöne dünýäde bolup geçýän zatlar Amerika gatylşýan diýsen onu başa gurrun. Elbetde gatylşýar. Olaram özüne dünýäň dörlük künjüne hem ýanky ykdysady aragatnaşy üçin ýararlary gözleýärler, harby ýararlygy gözleýärler, gollaýarlar, NATO ýararlygynyň başynda dur Amerika. Olamam öz gyzyklanmasy bar. Indi Ukrainada bolup duran uruşda onu şuurkun yani Birleşen Ştatlar, Amerikan Birleşen Ştatlarynyň emesi ýol başçysy Ukraina tarapyna ýarkasynda dur. Sebäp olur bilýär ertesi gün eger Putin şu Ukrainany basyp alsa, ol bir ýerde durjaklar, bular ýam yglan etdiler-de. Pribaltikany aljaklar bular, Polşany basyp aljaklar, Finlandiýany aljak bular, Şwesiýany aljak. Näme mundan bir näçe asr ozal şular ştaýda tezeklenmiş. Ruslar. Demek bir ýerde şular ýaban etdi territoriýa şulanky bolmaly. Onu başlan bolup bir asly bir türküde milletleň bir dünýäň deň ýarsyny basyp aldylar ýa şo taýda höküm ýaratdylar. Onu bize miýdimizde barmaly. Onu Orsiýet ýaňy dören döwlet 300 ýyl taryhy bar. Biziňkileň näçe müň ýyllyk taryhy bar onun. Bu näme beýle bolýar? Şoň üçin ol baýdaly meselede men aýtjak bolýan zadym her bir döwlet ilkinji nowatda döwletiniň öz milletiniň bähbidini goraýar. Ondan şo bähbidi näme gawat gelýän bolsa beýleki döwletlerde ine şola bilen araýdaş, şola bilen ýollaş ýa şola bilen pikirdeş ýa ugurdaş bolup biler. Hı hı. Ol diňe iki adam bir-birini gowwaran men o döwlet bollugy dälir. Ýöne şol her bir döwletde bir özüne mahsus bir hasyýet bar da milletine ýa-ni bir kanunçylygyny kabul edilen zatlar bar. Şolary gabat gelýän bolsa erenk alyp bir-birini onu elbetde gatnaşarlar. Ýöne men bu arada Biden marada da ona garşy duran güýçli bardy. Gelecek hepden ýarym saatlyk çykyş etmek şo taýda düýplerek aýdyp beren. Sag bol. Hı hı. Biz oguzluğumuzu öğrenip dikeltsek diye de karşı çıkanlar bolup bilermi ki diye. Dedim kim karşı çıkmalı? İçeriden mi dışarıdan mı? Oğuzluğunu bilmeyen adama yoktur Türkmenistan'da. Oğuzluk Türkmenlikten beyikraktadır ya. O karşı çıkacağı adam entek enesinden doğulan değildir deyip fikir ediyen. Al burada. Doğru. Oh. Halklara bağlı hatta oğullan döwletini ya elini ya öňkü ata-baba däp desturlamy dikerçek bolsak bizde hemme mümkinçilikler bar. Näme üçin biz türkmenler başga biriniň akly bilen akylly bolmaly. Bizde geçilen tarihi ýol gaty uly. Biz öz şol gömülen göz başlamada dolanmaly. Kynlar agyrdyr, agyrlydyr, zerarlydyr. Yani biz şoňa dolanmaly. Başgaça men ýol göremakda. Ýogsa biz ya beýleki milletleň döwletleň içine assimilasiýa bolup gaýrylyp gitmeli bolýar. Soňra türkmenleriň ady bardy, özü ýok ýa ýurdy ýok bolsa nähil bar. Bara ana ýurtda ýaşap beren milletler. Milyonlap milleti bar, ama toprağı ýok. Bizim bizde toprak bardy, halkymyz ýok. Dir pytrak. Yani qargy gören ama towuk ýaly her bir ýaňa gaçyp gitdiler. Bu çykal gedär ýurtdaşlar bir gün çağırlymyz ekler. 10 ýyl ýaşar, 20 ýyl gararsyňyz bol tapdan şoňda pensiýany size kim tölecek diýen soragy mene ýa 4 ýylyň dowamyny onlar çygydyk berdim halkymyza. Aýdyň ene Türkiýede akılar.
Kimse de gollap berçek garrandyr. Ýa-ma garap berilmeden bar işden maýrylyp, ella ýetmäkkä bilim götürüp bilemek dip. Maňa her aýda bolur çerden jaňa dip aýdýar. Nähil borsyň geleceğini, eger ýurda dolanmasak, döwlet ele almasak, şol baýlyklar sizinkä. Şo taýdan siz özüňize pensiýa almaly, şo taýdan siz döwletden kömek almaly, bejer almaly, çağırlygyňyzy, akdyklaryňyzy ýaşar ýaly ýurt goýmaly. Ene bir ýetkäşik zatlar biziň gurjak bolýan döwletimizem ýa etjek bolýan işlemizem. Bul adam mahsus zatlar. Näme üçin biz şonu etmeli? Näme üçin iksan ara samsyň agzyna garap oturmaly? Şunça ýyllar bir ay ölüp gitdi, bir kisem geldi. Bir seredin-ha. Şu çölläki çopanam şulardan onasy akyllar döwlet dolanyrma. Şola bilýär, sürüň malyň ýagdy. Baryan goýunyň garnyny näçe tany guzyň mardygyny aýdyp berýär, bilermen çopolly. Bular näme üçin öz halkyň ýagdaýyny bilenler, bilesi gelenler. Hep satylan, satlyk şular. Haýynlar, watan nönükler, ne şolar? Soň ýylyşymyz ýazypdyr. Ýazyjy Pushkin hem Ukrain eken diýe. Şevçenko-da olaram o rus diýip adyny geçirip alypdyrlar diýe ruslar. Ruslar bularyň demesi taryhyna seretseňiz bir üýtgeçik bir zat bardyr. Rus diýilen söz hem Ukrainlardan ogurlaýady. Aslında ýa-ni Rus diýip Ukrainlaryň nemesi, Guran ilkinji döwleti, hatta nemesini bir görüň. Şo döwürlerde gala, daşy neme örlen ýapylan. Ýa şol ilkinji Rus diýilen taryhy geçen neme ýalňyşmasam bir 1000 ýyl töweregi ýa-da 800 ýyl töweregi wagt öň ýaly. Şonuň ýaly bir köneräk de. Indi bizim gol aýtmalyymyz ýa Ors diýmeli ýa-da Moskow diýmeli bulara. Asyl nemesi Moskowdur. Moskow kinýazlarydyr bular. Indi Ors sözem nemeden gelýär? Mongollardan gelýär. Bir Ors han diýip bir Mongol hany Moskow kinýazlaryny gol astynda saklap gelýär ençeme ýyl. Şonuň çağalary. Ondan soň olar ýykylandan soň nemesiz galýar. Ýa-ni öz başdak galýar-da. Şondan soň orta çykyp gidýär bu ýa-ni nemeler. Soň şu daş döwründe aslında öz hiç zatlary ýok. Bir milletiň adyny alypdyr, şahirlerine çel alypdyr, ine bizim toprak gazymyzy alýar. Ine nemäniň Sibir, Yamal tarapdan çykkan gazlar, almazlar, ýene nämeler. Şo zatlaryň hemmesini alyp sömürüp durda, Orsunky diýip hemme zady öz adyna geçirýärler. Hatta şu adam öz adyna geçiripdirler. Ors adyna, ýa Rus adyna. Şeylerek bular asılsız bir neme de adamlar, halklar. Aslında bular nähil millet diýip sorasaňyz, bular Şweden bar içinde, Finnen bar, birazrak Slav milletlerem bar. Şonuň ýaly garşyk bir nemeler. Tokoyda ýaşap ýören halklar aslında bular. Şo taýlardan ýoş neme diýär. Men bunu näme meňzedýän hal burada? Ýewropanyň araplaryna meňzedýän şu günümüzdäki orslary gelip çykyşy. Talaňçy ol nemelerde, ýa-ni araplar çölde bukulup ýatyp kerwen talaýan bolsa, bular tokoyda bukulup ağaçlaryň arkasyndan çykyp o halklary talaýan ekende. İkisi ýakaty meňzeşmen nemesini meňzeşdirýän häsiýetlerini. Şeylerek. Doğru. Yema berde Pushkin'i men okap görün bilen zadım o yema kakatsalı atası Afrikalı. Afrikan olmalı. Sonun sonuna yankı Piotr birinci yankı sko böyle fon Göktepe'nin basıp alandan sonra tekeriğinden alıp gidiyor Tatyana. Çok geldi. Sonra Piotr birincim sol Afrika'dan getiren kurcağı sol yankı. Arap Petra Perov deyip yürüytü yeme vardır. Yazılan kitabı var, kino da var, şu var. Sonra o Rusların öğrenirsen okuyup olan çağı sol goşu yazıp başlayadı. Bir topur yemeleri yadan sol. Yine men Pushkin'i sonun öğreyen. Başka bizde sol
Orsiyada akıdılıp şol aynı biz şunu adam edip yetiştirdik teredin Göktepe galasyny 10 miňlerçe adamy gyrýarlar. Birde çağan akadym men şonu okutdum, şonu adam etdim diýip türkmeniň maňlaýyna sürtýärler deşeýdi bine. Yine bizine şunu türkmen adam etdik. Şol türkmene tuvalet kurup berdik diýişýärli. Şeňmi? O demir ýol kurup berdik diýse näme üçin kurduň o demir ýol? Şol türkmeniň baýlygyny daşyna çykarmak üçin gurdu. Şuna çel çykarylyp durdy. Türkmen demir ýoluňa ýetimi? Han kim aýtjak şutaýdy? Aýdyň eliňiz galdyr. Ýurtdaşlar ýazyn. Ya bilýän zadyňyz bar bar. Şu hökümetden agdyny açan barmy? Şu Türkmenistanyň demir ýol türkmenleri degişli. Bir adam şunu aýtsa, şu demir ýoluň üstü bilen gatnaýan wagonyň çelekliň içindäki türkmeniň baýlygy türkmene degişli diýip bir aýtsyn. Kim şolaňa ýetdi? Ýok. Biz 21-nji asyryň o çöbelizlenen gullary. Elimizde internet bar, telefon bar. O ne? Barly bizene ýöne biz elizden jarsyz gullar. Men başgaça guramak öz halkymyzyň şuňky düşen ýagdaýyny. Bu gatgynaşly tragediýa men adamy kemsitçek ýa ökeleçek bolup diýmek gynany baý diýen. Näme üçin biz 20-nji asyrda türkmenler şular ýaly durmuşda ýaşamaly. Ýöne siz görüp dursaňyz Türkmenistan o TikTokçular jurnalistler mı nämelerin bilen propagandalaryn çykyşlaryny özlerini gijeňläp görkezişi bilen geýnigini bilen iýip içýän zadyny 1% şunu şagal meslegini ýaşap ber. 99% ilatam ertek gün iýjek çöregi gaýgy bilen alady. Bu näil adalatly durmuş bolýar? Men sorum. Ýöne şoňa jogap berýän ne hökümet bar, özüni şol hökümet diýip atlanýan jenaýetçi tapar, ne de halk bar. Biz şunu hökman şuny şeýle emamyzy öz keşigimizi özümiz çekmeli, öz göbegimizi özümiz mellip aýdýan halk häzir az. Ine şoluna bir ýetjek derejä ýetenden soň dat aňyr kılan gününe. Ne şeýle kemen. Hova şeylerek sonuçta yazıp durýarlar. O Kerkil bir dostum vardı. Kerk aslında ayrı velayet diýerdi diye üstünden gülerdim diye. Türkmenistan alt velayet eken bizim habarımız yok eken diye. O şeyle bize mine şu Kerk nemedi. Hatta merkezi Kerk değildir. Nemedir? Näme şol döwürlerde çarşangy mı, gawurdak mı diýetler? Gawurdak mı? Şonuň ýaly bir yer bar. Köýten dagyň nemesinde. Merkez Şotaýy. Şotaýlar bolmaly. Ýalňyşmasam. Hemme zat Şotaýda kende ýerleşýän ýerler. Soň dargandan soň Şotaýlar çöküp gidýär. Şonuň ýaly o taraplar. Soň o näme üçin çarjewlere tatdy ýerler bilýärmi diýip sorapdyr. Biz bunu gurrun etdik aslında ekranda. Indi bu söz gadymy bir söz. Ýalňyşmasam bu sözem farsça bolma nemesi var. Şäher yerleşik nemesinde ýaşaýan gala, ýa-ni galanyň içinde ýaşaýan, söwda bilen gyzyklanýan yerleşik halklara tatdy diýilýär. Bunu Owganistana gitseňizem şuňky bar, şonuň ýaly neme edilýän. Indi çarjöwe seredelin. Çarjöw hem Kerk hem şeýledir. Kerkdäklere de şonuň ýaly bir ad berýändirler. Indi hem Kerki hem Çarjöw gadymy şäherleriň biri. Ýani aýakda galan gadymy. Mysal üçin Merwem gadymy ýöne dargap ýykylyp insansyz da şu wagt. Ýöne Çarjöw gadymy şäherleriň biri, ýöne aýakda şoň içinde ýaşaýanlara tatdy ile islendik. Ýani şäher durmuşunda ýaşaýan, gala bilen baglanyşykly söwda edýän, ýa men onu ýörüýte tapyp bildim, maglumatlardan okap elde eden zatym şeýle. Soň Owganistanda da bar eken şonuň ýaly ýerler. Bu Türkmenistan bilen çäkliler. Şol neme diýilýär-de? Näme? Maveren nahır diýilýär. İki derýanyň arasy diýilýän ýerlerde bar bu. Maveren nahır. Ýani Arapçada iki derýanyň arasy diýilen manyny berýär.
Şonuň ýaly, ýani köne döwürlerde şäher durmuşynda ýaşaýan adamlara tat diýil ýani ekene. Bunuň hiç bir agyr üýtgeçik ýeri ýok, gaýtam ýokary bir derece. Şäher durmuşynda ýaşap. Onuň daşynda owalarda ekin ekip göçebe ýaşap berenler eýle däl. Dine yerleşik ýaşaýanlar bilen baglanşykly bilmedim, düşnükli oldum. Öň gurrun etdik bunu aslında ekranda. Aa, Doğru kemen ol bir näçegede gaýdyp berdiň. Eger düşünmeýän bolsalar ýene bir gelde gaýtalap aýtdym. Men öňe tarapymdan diýjek zadym men ol şu aýtdym da bir gelde menden 4 ýyl ozal, 3 ýyl ozal çykşamyza şeýdim. Eger şu tat sözüni çärjegli illeşlemede ýurtdaşlamada kemsitmek nokta nazardan ullanýan bolsalar onda men hem çärjegli diýip aýtdym. hı hı. Onda men Ve şu an şäherde ýaşap ýörenleriň hemmesi hem tat bolýar halmurada. Şäher bilen baglanşykly. bir aparaturasy täze Türkmenistan bolup bilýär. Onçyn ýok, bu taýda beýdip o millet o ilaty kemsitmek aslyndan mümkin hem däl bolmajak zatlar. Onuň öýler ýörüti gurunan zatlary bar. Ýurtdaş şu zatlardan bir bas çykarjak bolun, halk bol. Şu halky garlaşdyrmak üçin ýa özara nägelelik öğretmek üçin her welaýatyň ilatyna bir lakam takyp çykdylar. Men dilime de getirjek. Awa ýöret etdiler onu. Öğretipler. Ýöne şu lakamçylar bar. Dilini gömeýinden alar. O bizde on kanun alar. Paralel tak ýurda. Sen ondan ne atıp bilen dile urle bedem görüldü. Eydip o. Sen o da görýärmi? Şol millet paradlyk, tira paradlyk diýilen zat o. Diňe Türkmenistanyny ýöredilýän ýer şo ýazyjylar saýýudakan. Men soň bilim 90-njy ýyl. Şoňa çeli bilemakdy. Biz hem bir halk diýip düşünýärdim. Dürlü millet ýaşap ýör. Türkmenistanyny 72 milletiň wekili ýaşaýar. 90-njy ýyla çeli. Ýa-da kılýanç. Men şolong haýsy biriniň dinini diýdi. Türkeşperen dostlarym Türkmeniň haýsy tire ugur taýpasynyň bilemek, biz atlaryny bilýär, öýlerine barýar, soňra oturýar, ýat içer toýmady ýaşymy deň soňyan mel ýöne şuny tire paralygy ýa ýerli paralygy o ene çaraçylyk döredýän ýazyjylar goramasy eken. Hı hı. Men 90-njy ýyla parlamenta baranda gördüm. O biziň ýazyjy şahyr bir nuşlur ýaly atlar intelligent diýip beren itin pokuço da ýok eken. Men şonu aýdym ştaýdy halkyma. Sebäp halkyny sylamak, söýmek gerek. Oň medeniýetini, oň islenlik dilini ýaşaýy. Bu taýda adam sortlama hiç kimin haky ýok. Biz hemmemiz şu dünýä insanlykmy, yaradylykmy, insan bolmam şu dünýeden ötmeli. Ol kimin artykmaş eli gulagy ýa kellesi bar beýle kilirdi. Näme ütköş renk diýmesen, o ýa jinsy diýmesen, dini diýmesen, hemme kişiň öz ananýan zady bar. Näme men ananýan zadymy olar hökman ananmaly. Ýa men ananmaýan zadymy men näme olara ananyň diýmeli. Ýa olaň ananýan zadymy men näme ananmaly eger gorlamaýan bolsa. Bu soralar individual, personal her bir adamın öňünde durýar, özü çözýär. Şonu aýtjak. Owa halmurada aýdyşyňyz ýaly ýöreýte döredilýär. Bunu döredenden soň halkyň arasyna sokmagam, ýa-ni şol jurnalist bolar, ýazyjy bolar, pozujy bolar, şolaryň demesinde geçmeli iň soň halkyň arasyna ýaýramas üçin. Bunu şeýde alyp barýarlar, ýoksa Kawkazda da bar diýär tat diýip. Hawa mysal üçin Tataristan var. Olarda da tat demesi geçýär. O Tatar, yani tatlar diýmek aslında Tatar. Öňkü köne dilde ar goşulmasy köplük manyny berýär. Tatlar diýmek Tataristan. Olaram şey nemede. Mysal üçin ogur, oglar, yani oguzlaryň öňkü könürek bir neme ady. Yani her döwürde biraz üýtgeýär. O oguz bolmazyndan öň. Ya da salyr bar. Yani neme atlar berýär da şonuň ýaly.
O hiç bir neme yeri yok. Bu sözlerin dine bir ütköçük bir zat var. Gowu sözem gaýta gaýta aýtsa şu erwet many berýär kendi ifadamyň nemesini ütke diýerlerdi. Hiç bir erwet yeri yok. Ene Türkiye'de pezevenk diýmek ýa erwet bir many berýär-de. Yani pez sözü var. Pez iş diýmek. Misal üçin bir iş edýän demäni berýär-de. Sıfaty oşya. Aşpez vardır. Pez. Aşpez diýendirler. Aşpez, ondan soň yine pezevenk, pez demesinde gelýär. Gidip nemep sorap görüm, Eýrany, Azerbaýjan, pezevenk näme? İş adam diýmek. Türkiýede de erwet many berýär. Şonuň ýalyk bir neme ütkäp gidberýär-de sözler. Aslında Türkiýede de wagtynda bir dogry manyny berendir ýöne. Belli bir ýer üçin biz giderli ulansalar soňşa erwet mana öwrülip gidberýär-de. Iň soň asyl manysy möhümdir bu taýda. Şeýle halmyra da wagtymyzam bazaldy, bir 2-3 minutymyz galdy. Soňky nemelerimizi aýdyp jemläp bereli. Bolar. O başga soraw bolmasa, jemlemeli bolsa ýamanam däl menim. Birazı şäwet istaýdy. Näme ýurtdaşlar dinlediňiz. Beren sorawlaryňyz üçin sag bolun. Başardığımızdan, bildigimizden jogap berdik size. Ýene de soraw kandyr, ýazyp durun, gatnaşyp durun. Ýurt hemmämize degişli. Şol sahna size de öz jogapkarçylygyňyz bar, watanyň öňünde, halkyň öňünde. Munam duymak gerekdir. Her bir zatyň jogapkarçylygy bar. O jogapkarçylyk ýok ýerine hakykygam bolmaýar. Diňe talap berse, menki bolmalysan, onu senden bir zatlar berilmeli, jemgyýete de, döwlete de, ýurda da. Yani şonu ikisini diýip aýtjak bolum. Sag bolun dinläňiz üçin, indi kafirlere çel. Sag oturun kemmene sag bol, senem çağıryň üçin. Başga näme bar bolsa, soraw ýok bolsa ýa jemleji sözüň sen aýt. O halmyra da sag bolun, ýyldaşlarymyz hem ýazdylar, dinlediler, soradylar. Indiki hepde ýene de dowam ederiz. Sag bolun, görüşýänçä ýene. Bolar, sag bolun.